Salam, hormatly watandaşlar. Şu gün 2022-nji ýylyň 12-nji iýuny hepdeniň ýekşenme güni. Hoş geldiňiz bizim kanalymyza. Biz ýene-de siziň bilen şu gün gepleşip geçirer. Men size bir haýyşdym, kyn görmän, bizim kanalymyza ýazylyň, like goýun, kommentariýa ýazyň, öz pikirleriňizi ýazyň. Bizim üçin siziň pikirleriňiz gatwaçy. Şu gün gepleşigimizde biz ine soralara jogap berer ve şu gepleşikdäki häzirki gidip duran videodaky soralar bolsa biz şoňa da jogap berer. Ine meniň bilen şu gepleşikde Nurjan geldi, Nurjan geçirýär. Hoş geldiňiz Nurjan. Salam vatandaşlar, salam Murat Kılıçeviç. Salam. Biz ýuwaş-ýuwaşlar gepleşigimize başlaly. Ine birinji soru bizim bir jaluzi 0 diýip bir ýazýar. Ýani şunu TikTok'tan berdiler. Olanlar Murada sana ýekije sorum sen näme üçin Aşgabatda ýaşap barkan gürlemän daşyurtda ýaşap gürleýän diýip aýdyrly. Gato soru, ine şu soruga men jogap bereyim. Men Türkmenistanda deprimli işler geçirýärdim. Ýagny 91-nji 92-nji ýylda başlandy, eýýam 94-nji ýylda men ulus tünükler biznesde galandym. 91-nji ýylda men institutda hamda da has aktivdim, ýani köp jemgyýet işlerini edýärdim. 89-dan 91-nji ýylda men ýaş spesialist hökmünde guruluşykda işledim. O ýerde de uly deprimli işler etdim. Uly netijeler gazandym. Şo ýerden gitmeli boldum. Sebäbi şo ýerdäki menejment diýilýär-de, gurulmaçylykly ýani ýol boşlugynyň işleyişini men halamadım. Has ýyda galap. Şoň üçin men pikir etdim, özümçe bir ýani bir firma açyp güýçli depkinde gidip bilerim diýip. Dogrudan 2 ýyl galman men eýem biznesmeniň arasyndan bir öňe çykan biznesmeniň biri boldum. Köp üstünlikler gazandym. Firmamy östürdim ve şunu meňde şahatlar etdim. Türkmenistanda bundan başga men ine Senagat bankyna aksiýam bady. Bir gedekde men 41% aksiýa aldym, ýani ýuwaş-ýuwaş alyp, onsoň şol prosent aksiýalar 32 gaçdy, ýani hümmede gaçyp başlady aksiýa. Ondan men revizion komissiýasynda işledim, şo ýerde biz barlyk etdik. Sopyýew bady, ýani ýolbaşçy revizion komissiýasynyň menim orunmasarydym. Biz ýani barlyk etdik de şo ýerde uly bir düzünçükler tapdyk. Onu tapıp men ýolbaşçylygy guruşdum. Senagat banky şu wagtda Çapaýewdi. Ona aýtdym, siz şu bir düzünçükleri goýmaly. Bank ýatyrýanyl. Şol bankyň ýani gökejlerini gowulaşdyryp jok bolup men köp maslahatlar berdim. Bank östürip birlik. Ine şo ýerde bir düzünçükler paraholyk bolansoň men haýyş etdim onu biz diňlemeden. Onu men prokuratura, general prokurora, prezidente hemmesine hatda ýazdym. Hemme bir düzünçükler ýani görkezip. Onunla da o haty gün alıp Çapaýewiň ýanyna girip ine aýtdym 5 minut kabul etmeseňiz de ediň bolmasa size gerek bolsa maňa da gerek duşuk diýip ýani duşup şoňa görkezdim haty. General prokurora, MHM ýolbaşçysyna, polis ýolbaşçysyna 6-njy adýany. Ýani prezidente, mali ministrine, Merkezi Bank'a hemmesine ýazyp şo ýerde beýan etdim. Yani köp duýduk muny revizion komissiýasy arkaly. Ünsem bermedi. Arkasyna Sapaterkin suraty bardy. Meni prezident gowurýar, arkyn bolar, gowurar diýdi. Şo haty görkezden saçy ýöne şeýle galaýdy. Ajrap näme diýeceğimi bilmedi. Iýerdik 48 sagatda şunu aýrdylar. İş gozajak bollar da etjek. Men oňa haýyş etdim, iş gozama ýani ýöne aýraly biz muny ýani türme watarýaly bizim maksatymyz ýok. Ýöne şu bankyň ötüşine we paraholukda şulardan köp ziyan getirýär biznesmenlere, ýani aksionерlere şoň üçin bir kömek ediň diýip aýdyrly. Edil aýrylyş bolady. Ne şu ýaly bazar etdim. Ýani jemge diýişini görüşdüm. İkinji jemge diýişini görüşendädim. Şo ýerde men adyny aýtman bir ýokary ýerde işleýän bir komitetiň ýolbaşçysy bardy. Oňa näçe duşup, oňa haýyş etdim. Goýuňny ýok diýdi. Ofise gelip reket edip ýani menden $50.000 sorady.
Men ona duydurdum birinji gerek, ikinji gerek, üçüncü gerek. Yani şunu üstüne arda yazıp, şunu da kansa gidip işten ayrıldım. Ananın ofisin daşına bir 30 maşina ap geldiler şular. Men arres etmek üçin, neme etmek üçin. Köp yankı şuraya kynçylykdan geçtim. Üstünlük kazanımda yöne yokurdan kaçmadı. İyiler 10 adım edip kazanyan olsa men 100 adım etmeli oldum diye arkamda hiç kim yok. Öz haklarını goranla da ananın giyice bunu işlerini sever. O yerde öz haklarını kıyınven yol boşuna karşı. Küçük biznesmen olup görüşsen ansat derler. Bilen oluyor. Üstüne bağla var iweriyor. Yine üstümde bağlalar gidip durdu. Şu bağla Maliye Ministrinin bağla bu tutmaka eýem iqtisad ministrinin komissiýasy gelip üstünledi. Şu bağla beýlek gelen adamlar ýa-ni täze bağla garaşýar, şulardan dokumentler boşarna bulur başlıyor. Bular inte tuturmaka polisiýaň ýa-ni buhalteriýa boýunça OBHS diýilýär. Şol bağla gelýär. Ol tuturmaka KNB'nin yürüytü bağlı gelýärdi. Olaryň her gedek suwduň buhalterski ekspertizasyny getirýärdiler. Onun üstüne de birleştirilen komissiya var. Hemmesini ýa-ni geçtim bir ýyllap giyice günni. Onun daşına işleýärdim. Ýa-ni iki tane zavod kurduk. Bir zavody kant çykarýar, bir zavody un çykarýar. Gazakstandan yürüýtdi, Türkmenistandan bir kila buğdoý almany getirip işlän ýagdaýymyzda da üstümizde bağlı döküldi. Şu kıyın günlerden geçip kıyınçılıkları görüp yine şeyde biz kaldık. Yok oradan düşen zat yok. Yine şu bağlarlar bu tordu bir yaman köp neticeler çıkarıldı ve şu yerde bizim hiç şey günahımız yok deyip salgıt kulluğunun önüne ya administratif günahımız ya da cinayet günahımız yok deyip netice çıkarıldı. Hemme bağlardı. Men salgıt kulluğunun ýol boşlugyny, ýa-ni salgyt kullugynyň merkezi kullugyny suwda berdim. Türkmenistanda şol ýaly edilmämi? Suwda berip utdum şolary. Men innowatsiony ýa-ni gurama bardy, prezident, ýolbaşçy prezident. Men şol guramany suwda berip onam utdum. Men suwtlaşýardym köp şol neme bilen. Hatda KNB'nin işlerini işten aýranda ol KNB'de işlese orada военная prokuratura, военный tribunal öyle bizim o yer gatnaşmadan bilmedik. Ine şolar, ýa şonu şoldan aýranlar aýtdylar. Ine sen arkin kiçik suwtda şunu basyp bilýän. Onu da bastyrmadym, ýöne gürleşdim şoň bilen. Ýalňyşymy düşündiňmi? Hawa pagonlaryny, zwaniýat hemme zatny aýdylar. Şolardan. Aýtdym indiki gerek, ine ýene bir zat bolsa suwtda men ýurt adwokatlary goýdum, dosýary meni öldüräýsen. Ya men garnaşyma diýäýsin, ne sebäpden şunu ýazat boldy. Duýdurup, ýa-ni şonu distansa goýup, arkin geldi. Sen maksat onu öldürmekde. Maksat şuraya cinayet işleri yatırmak. Ya ol adam köp bikepçilik edýärdi. Köp korrupsiýa parhorluk edýärdi. Ne şu ýazatlar Türkmenistanda da işlenýärdi. Ýöne Türkmenistanda gaty kyn, ýa-ni öz Niyaz döwürleri Ilaytada 93'den başlap 96'da başlapda 93'den tek gorap bolýardy öz hakyny. 96'dan başlap 2005'e çeldi. Onanyň öz hakyny Niyaz waka goramak gaty kyndy. Üstüne ço diýerler hemme tarapdan. Biz ýa-ni tribunala suwda berilmedi, ananlar taň suwda otyr. Salgyt kullugy, innowatsiýony ýa-ni gulluk wa prezidentin gullugy. Şulara suwda beremde KNB gelip nämäni alyp gidýär, arres edip gidýär ýa-ni suwdyň başlygyny. Bizim çyksak üstümize şol ýaly. Şol ýagdaýdan geçdi. Oturmadyk. Görüşüp geldik. Sebäbi sen orta çyksaň, biznesmen bolsaň üstüňe ýagýarlar, ananyň. Biznesmenler düşünýär. Bir teknik aýdaýyn, men nähil özüm gora bildim. Men köp dostlarym basyldy gitdi. Olar basyldy gitdi, jenaýat işinden oklar ýok. Bir KNB'nin prokuraturanın yeni bir yerini ýa-ni şoň zawodyny aljak bolup, biznesini aljak bolup, ýa ýöne reket etjek bolup şol ýaly ýa-ni basışlar edilip, oglany basylyp gitdi. Ine men biznesmenlere bir teknikimi aýtyp berýär, men näme özüm ogladym. Her 6 aýda men merkezi gullugy bar ýadım, salgyt gullugyna we haýyş edýärdim, maňa barlygy berdi.
Olar meni kabul etmeýän, orunmasar kabul edýär diýär, sen durakmy näme? İýlere gaçyp ýör. Tap bilen zor. Sen bolsa özüň gelip barlyk soraýan. Onsoň olam barlyk bilen ok. Şokoladçyga dep berýärdim, haýyş edýärdim, günne gatnaýardym da alýardym şu barlyk. Sebäbi haçan da Merkezi Bankdan barlykçylar gelenler. Olam käwat ýa-ni raýon barlygyny berýär. Raýon barlygyny berse ýene de Merkezi Bankdan Merkezden ýene barlyk alýardym üstüne. Sebäbi haçan da sen haýyşdyň boýunça barlygyna ýalňyşyň bolsa, sana tületdirip, ýa-ni jenaýdy çekmeýän ştraflaryň zatyny tületdirip edýärler. Ve sen arqyn ýatýardyň. Egerde ýalňyşyň bolsa sen düzülýi. Onam raýonyň ýa-ni etrafyny we merkezi salgıtgullygy tasdiklady. Gata arqyn ýatýar. Benim bolsa töleýän. Ine şeýdip men çagyrýardım her 6 aýda. Şoň üçin men 91-den başlap işlänim 2000-nji ýylda 2001-nji ýylda arasy. Sebäbi her ýylda barlyk etdirdim. Oňdaşyndan ýürüti audit etdirýärdim firmamy. Ol bize degişliler audit etdirýärdim. Bir ortaça neutral kompaniýasyny getirdim, barlyk diýärdim. Güýçli barlyk barlyk getirmekden ular şolar tapýar, ýalňyşlyk bolsa düýedýär, ondan barlyk çağırýar. Şoň üçin hem her 6 aýda respublikan ýa-ni merkezi salgıtgullygyny tasdiklamasy bar. Gülýär hemme zat. Ine şo zatlar men suwtda ulanmam. Maňa gat kömek berdi. Size de maslahat berýän. Türkmenistanyň egerde kanunly işlän bolsa, şu ýaly işleseňiz birinjine arasy işlerdiňiz, ýalňyş bolup biler. İkinciden arqyn ýatarsyňyz. Şonuň üçin Fransada da men şonu etip görjek boldum, onuň üstünden gülürler. Bu ýaly bir edem dok diýdiler. Gel bilmeýär, bagla bilmeýär, siz işläwerin. Bizde elektron nimeler bar, biz özümiz gerer. Öýler gelýär, ýöne Fransaň baglagy başgaça. Barlap birden ýalňyş tapaýsa, senin bilen oturup düşündürüp sana düşünen bolsaň, ýa-ni ştrafyny töläp bilýärmi, mümkinçiligine sebäp bu esas maksady barlagyň seni üstürmek, seni yapmak däl. Egerde sen ştrafyň we tölemir zadyň ummasy köp bolsa, ýöne sen şonu töläp bilmän bolsa, onu bagşlanýar. Sebäbi seni adamlar işleýär, aýlyklar tölenýär, on sosial nimeler tölenýär, bir topar zatlar tölenýär. Sebäbi men ýapan ölen eýem 100-110 adam işli galýar, olar öz ykdysadyny bir nokadyny bozdugy bolýar. Onu bozandan düzedeniň gowy. Ine şu ýaly barlyklaryň manisi durly. Ýewropa döwletlerinde we Türkmenistanda. Köçede polisiýa taklasa da gün ştraf, büyük ştraf ýadan ok berdi. Düşündirýär, profilaktik edýär, düşünen bolsaň goý berýär. Özüň bagşla diýsen, ine nime diýär? Goý berýär, zat edýär. Şu ýaly has bir nime bolsa, ondan ştraf ýazylýar. Ne şol durdan adama bagyp, şol özü çözýär we özü jogapkarçylyk alýar. Oň başlygy, beýleki hiç mi goşulanok? Erti men suwda berende, men şonu suwda berýän. Men başlygyny beremok, şoň üçin şoň özü jogap ber. Oň nomer bar, ýa-ni polis nomeri bar, jandarm nomeri bar, özü jogap berýär. Salyk tulgam şeýle. Hemme barýan gulukly şeýle. Ine şu ýaly men Türkmenistanda işler edýärdim, oturamokdum, gürlemän, gizlenip, para berip gezemokdum, işleýärdim. Ýa-ni hemme zat edýärdim. Indi Nurjana sorulacak. Nurjan, siz Türkmenistanda ýaşanyňyzda aktif bolduňyzmy? Bir jemgyýet tarapyndan bir Türkmenistana kömek etjek bolduňyzmy? Ýa-ni näme işlediňiz gurulmaýar? Sizem? Doğru. Hemme de doğru belläp geçdiňiz. Meniň sizinki ýaly gyzykly bir hikaýam ýok. Ýöne meniň ýoldaşym onuň biznesi bardy. Olam edilsiz ýaly köp kynçylyklardan geçdi. Soňuna da ýene de bolmady. Ýatyrdy biznesini dadyny. Siziň aýdyşyňyz ýaly durmadan hep gelirli barly o bu ýani normal işlemäge hiç may vermediler. Bu sadece diňe siz bilen ýa ben meniň üçin däldi, bütün halk üçindi. Doğrudan Sapar Murat Niyaz Valtına gatty kyndy. Bir zatlary dokazat etmek
yani işleyecek adımlara kendi yol verilen nokta. Benim goşandym men her zaman daha nähil diýsem size adalatyň tarapyndaydym. Her men adalatsyz bolsa hemen tururdum, sözümü aýdardym. Meni maňa nähili ceza berjek bolsalar men razyydym, ama hiç wagt dymyp oturmazdym, görüşerdim. İşte böyle. Biz böyle bir terbiye gördük. Ene atalarımızam böyle öğrettiler. Hiç kimin hiç adını alman, ervet yerlerde görünmen, gece go arkayın yatmanız için çesne yani adam olun. Bir o nasihatlerim hala da yaşayas. Sağ olun. Sağ olun köp Nurcan. Ine men öz ýagdaýymy beýan etdim. Men goňşularyma, men ýoldaşlarymma Türkmenistanda işleýän. Ananyň biz öz sözümüz üçin gaty görüşýärdik ýa-ni sözümizde durýardyk, wagt edýärdik. Bolmasa biznesde sen nite gazanyp bilmeýär. Häzirim şu ýerde de Fransada şeýle syýasatda men şo prinsip. Kynlykdan geçmesiň zat ýok. Ondan başga men Türkmenistanda yani kärindiçiler ve предпринимательler yani şolaryň gurulmasynyň ornmasary boldum Türkmenistan boýunça. Häzir Soюз предпринимателей и промышленников boldy. Öň bolsa Soюз предпринимателей Türkmenistan boldy. Onu men ýörüte çağırdylar, men adalatçydym, hakykatçydym. Şo ýerde de oturan ýerimde ornmasar bolup men bir topar halkara gurulmalar bilen duşup, olara ýa-ni olar bilen gürleşip Türkmenistanyň orta biznesini näme östürmeli maslahatlar berip bir topar dokument çykaryp ony hökümete hödürläp Türkmenistanyň ortaça biznesini östürmek üçin köp goşunt goşduk. Bir topar adamlar inanmarsyňyz bir aýda 3000 sany hat gelýärdi. Men ine onymy aldylar, KNB munim etdi. Şolar jemläp KNB, prokuratura beýleki nemelere iý berýärdi, kömek edin diýip ýa-ni aýdýardyk şonu. Oturandyk, şolar biz goramasak gorýanam ýok. Ondan başga ine biz 96-da, 97-de, 98-de, 94-den 98-e çelli Türkmenistanyň industrial programmatyny, o biznesmenler ve telekeçileriň ve industrial programmatyny ýazdyk. 250 sahypa. Näil ösmeli Türkmenistan, näil haýsy ýa-ni uğurlarda gitmeli zat. Şonu Maliýe ministrligi bilen Iqtisad ministrligi bilen bile ýazyp, biz ýazdyk şolary berdik, olar bolsa barladylar. Ulu iş edildi. Men bir 3-4 san spesialist ýylar, hünärment ýylar üstüne işledim. Türkmenistanyň goşaýyn. Şu ýaly işler edildi, biz jemgyýet işlerini edýärdik, oturandyk. Ol bir topar ýa-ni yetim jaýlaryna, yetim çağlaryň oturýan jaýlaryna kömekler o zatlara aýdamok. Onu käwagt maşinama ýükleýärdik, maşgalama alýardym, çağırýardym, baryp berýärdik. Çağramy gurkulýardym şol wagtda. Onu hiç kim sana öwredenok, durmuşyň ýa-ni ýagdaýyna görä, pikirine görä gidýän. Men şu ýazatlar bolýar, men bir gahrman adam däl, ýönöke türkmen ýa-ni kärindiçdi boldy, terkeçdi. Bir üýtgeçlik adam ýok, üýtgeç gahrmançylygam ýok. Ýöne görüşýärdim şeýle. Şonu etmedik bolsa men basylar giderdim. Ine ýagdaý. Inni soraga geçelim vatandaşlar. Yeni bir soraga birinci şol maňa gelen soralardan başgal, ona başga soralar geçer. Ediz Ataev ýa Murad aga, sana ýekeje sorama. Ediz Ataev 199 sen näme üçin Aşgabatda ýaşap, Barkan Gürelmen daşyurtda ýaşap gürlýän? Ine onu jogap berdik. Inniki sonra video soru. Gelin şunu da jogap berelim. Ine men videony goýaýyn, siz görürsiňiz. Bir minut. Şu video üns beriň, kyn görmän. Hey Türkmen, sen düşünün burada, men düşündürüp otyum, Türkmen söýüp de otyum.
başka devletin raýaty bolsa raýat demek başka devletin pasportyny götürüp Türkmenistanyň pasporty ýok, pasportyny tapşyranlar Türkmenistanyň. Bu Türkmenistanyň Türkmenem bolsa Türkmenistanyň ýaşanok. Türkmenistanyň ýaşamazdan raýatly ýok adam prezident bolup bilerok. Ve magananmagan advokat var, Türk advokat. Şolar var, toğran. Her devlette de şonlar kanun var. Her devlette. Kanun esasında o kaynak ki kakkoyta huy pilot gaçık gidip pul uğurlar, tutmata pulunu uğurlar, başka yolda gaçık gidip şutayın devletin rayet olup ver olun. Sizi toynaynalı oynap hemen dalaşkar ol kandidat oldum prezidentte. Ben ne bağlamsam prezident olan ki geçecek. Gepine bağlanmam. Ona mol adamla gollop verme, kaytem sonra verin. Siz Türkmenistan ne için şu pul uğurlar gittin? Ine vatandaşlar açık yani paylaşırlar diye yönü gol soru. İki soru var şurada. Pasport meselesi yani ki rahatlık meselesi ve ikinci pulları uğurlak diye de. Men ikinci sorunun derhal cevap vereyim. O pasport meselesine geçeyim. Pulları uğurlak diye de dedim. Eğer de men hükümet idarada işlemedik bolsam men näil devletin pulunu uğurlayayım. O yere meni eltmeýärler. O ýere işlesem ol ýerde ýanky sen paraxor bolmaly. Paraxor bolmasaň sen şöyle işletmeýärler. Men 89-dan 91-ge çelli ýaş spesialist hökmüne öz borjum ýerine ýetirdim. Ýetirdim derhal işden çykdym da öz firmamy aldyk. Ananyň hiç şadymyz ýokdy. Ne kwartiramyz bardy, ne hiç şadymyz ýokdy. Ýoş-ýoşdan galyp gitdik. Kwartirant bolup ýaşadyk. Kıyın günlerden geçtik. Arkada rahat yok, direk yok. Ýoş galdyk sebebi men diňe öz güýjüme dayandım. Ine şondan şu galamdan bäri men ýanky Türkmenistanda, Kazakstanda, Rossiýada başlan her tehnika problemasy bolansoň men häzir bir minut. Rossiýada, Ýewropada, hemme döwletlerde işleýärdim. Giýje uny işleýärdik, öýe gelmän. Goňşularym meni görmeýärdiler. Şol ýaly ýanky işläp şol ýaly agyr ýagdaýlardan geçdik. Sebäbi iýler 9-dan 6-a çenli işleýän bolsa, biz ýanky dangdan giýje çelli, gelilen dangda ýene bitmeli. Yeni bitmeli, durman çağırılmadı, görem doktuk. Inanın men Türkmenistan'a 3 tağamady. Şolun 3'ünü görmedim. Komandirovka giden 6 aylık, gidemde kiçik bärecik gelemde eýän bir götürüp bolan okşany gen görýärdim. Şu ýaly men gaty puşman edýän. Giýje uny işlänimi, çağjyklaryň ösünde bileje ýanyna bolman, oturman, gülüşmän, oýnaman, ulun kellelerine men barada, ýaşlykda taryhy gata. Şoňa gaty ynanýar. Şonu şu ýerde düşündüm. Fransuzlar bilen gürleşende şolar diýdi. Yani men haçanla şolary işe çağıranda 6-njy wagtym. Ya işten soň gal işlemeden ikisi töleýän diýsem eden o. Men çağırjym mesýe. O ýaşly dur. Men şoň üçin özüm bolmasam, onsoň meni erti ulanasoň hasam etmez. Olar hiç maňa mehri bolmaz ya. Gaty dogry belläkleşdi. Onsoň öz yani ykbalym kiretim edir şolar ýaly. Men gaty pişman edýän şu giýje uny işlenme. Ne şu ýaly boldy, şoň üçin hökümetde işlemok, uğurlak gaýdara zat ýok. Bärik gelibim, kaloşlyk aýtdyk, bärik gelibim, molim bolup işläp başlap, şondan galyp gitdim. Bolmasa bärde olu ýal diýilýän bolsa, pul uğurlan bolsa, bärde biznes galdyryp, bir topar zat edip, ýok. Onanyň bärde salgyk tullugy, sen ýa barlap dur, bir maşina alsaň, täze maşina alsaň, 70 000, 100 000 maşina alsaň, sana zat diýen oklar, ýöne seni uçoda alyp, edýän zadyň şoduň zadyň bildirmän barlaýar. Nirden aldy diýip. Eger biznesmen bolsaň, sen onu deklarasiýa etmeli, onu salgyny tölemeli. Ne şu ýalatlar bar, bärde et bolmaýar, o Türkmenistanyň edýän zatlar. Şoň üçin çykaryp bir $100,000 goýsaň, şoduňa soraýar, nirden aldın diýip. Ýan gelemde kanun bilen mokzat bilen mok. Biz başlarına aşaktan başladık gaty. Menim oma diýdim, gazet paýlym 3 işde işleýärdim. Molim bolup işleýärdim. Sapak berýärdim. 30 ýaşlary tepkide Plankton diýär-de, ýa-ni dogry.
ikinci gazet payladım. Üçüncü guruluş ediyordum bir yerinkine. Şehit kaldık. Yoş yoştan oğlum instituta girdim sonra üniversiteden oturup bilimler alıp firma açıp yürek başladım. Hem kalk gittim. Ne şeyle başka şey yok. Şimdi Türkmenistan pasportu boyunca ben bir dokument koydum. Ne dedim? Hormatly vatandaşlar, men pasportum. Türkmen pasportum. Şul Türkmen pasportum men ýürüten nomeryny aýyrdım sebäbi men ýerinden ýa konsulluk howlya we Türkmenistanyň emhime gullyk howlya. Şoň üçin nomerlaryny aýyrdım. Ine men pasportum Türkmen pasporty. Şul pasportyň möhürlügi ýok. Men hiç kim grajansadan çıkarmady. Şoň üçin men Türkmenistanyň grajdany, ine men pasportum. Şoň üçin Türkmenistanyň graždanlykdan çıkarjak bolsalar, iki şert bar. Men Türkmenistanyň sırlaryny satmaly, şpion bolmaly. Ýani içarlyk etmeli Türkmenistana. Men Türkmenistanyň sırlaryny bilemok. Hemme alýan sırlaryny internetden ýani boldy. İkincem men özüm arza ýazmaly. Başga hal ýagdaýda men graždansam aýyp bilmeýär. Şoň üçin men Türkmenistanyň graždany. Egerde Türkmenistanyna konstitusiýa üýtgese, bir üýtgüçek bolýar, köp graždançylyk etjek bolýar. Egerde üýtgedip bilmesek, ýani bir graždançylyk goýan bolsak, onu men Frans graždançylygyny aýrylmaly bolýar. Aýrylan sebäbi men ata watanym, dogulun ýerim Türkmenistan. Men bu ýerde wagtlaýynça geldim. Ine şu soraga şunuň jogap berdim. Vatandaşlar inni men Nurcan'a verecek soruyan sonra Nurcan siz Türkmenistan'ın graždany mı? Ya da hem Türkmenistan hem Amerikan graždany mı? Elbette Türkmenistan'ın graždanyny siz doğru belläp geçdiniz. Türkmenistan'ın raýatlygynyň çykmak üçin hökmany suratda zaýewlenie ýazmaly. Onu da prezident onaýlamaly, gol çekmeli. Onu olam yılda 2 gezek geçirilýär ol işler. Onun için benim Türkmenistan'ın raýaty. Edil sizinki ýalyjy pasportum var. Yani hiç kim etmesin. Bu saýlawlar üçinde diýjegim prezidentiň Berdimuhamedowyň özü aýtdy. Öz dili bilen aýtdy. Hemme resmi namalarda görünýärdi. Opozisiýon taraplary olarym saýlawlara goşulyp bilerler diýe. Oňa esaslanyp bizde Türkmenistan raýatlary olarak saýlawlar geçirdik. Hiç kim şüphesem bolmasın 74%'den gowrak ses aldyk. Sağ olun Nurcan. Doğru diýen Nurcan, men goşulýan aýdanlyklaryna Türkmenistan raýatlykdan çykmak üçin Milli Geňeş seniň ardaňa seredip nitije çykarýar. Şol çykaran kararny soň Türkmenistan prezidentiniň ýanyna komissiýa ýene bir barlap prezident soňuna gol çekýär. Ol ýöne men hiç şad etmeden bu meni graždansydan çykaryp bilenok. Sebäbi men Türkmenistan düşmançylyk edemok. Biz ine aktivistler bolup, biz opozisiýonlar bolup, biz Türkmenistanyň problemalaryny ýüze çykarýar da şoň çözmeginiň ýollaryny görkezýär. Hanı bir Türkmenistana düşman mı? Yok elbette. Ya Türkmenistan şuryaly ýani bir düzgünçilikler tapıp olaram ýok edip ine şuryaly üstmeli. Ine biz şonu edip o diýmek şu gün Türkmenistanyň hökümetiň ýolbaşçy bir düzgünlik edýän bolsa bizim aýtman gyrada oturulamdy. Biz şonu aýdýar. Onu aýdanmaz bilen biz Türkmenistan döwletine garşy däller. Sebäbi şol ýanky prezidentler gelen adam wagtlaýynça gelen. Onu men ýaly, siz ýaly, ol ýaly, beýlikler ýaly bir Türkmenistan graždany. On ýan ganyna gök gana kanok. Ya ol perişde däl. Ýöne Türkmenistanyň graždany. Ýöne şular WDP'ni alanyna bir topar kanunlary, düzgünçlikleri bozup geldiler. Ine şoňa biz adalatly ýani şular eýlediler, şo ýani WDP'ler diýip biz çykyş edýär. Eger şular hakyky saýlawlar geçirip utanma bolsa,
elimizi galdyryp gaýtyp tasdyklardy. Bolmady. Şoň üçin gatdol diýe Nurçan biz hemme konstitusiýanyň esasyna, hemme düzgünlere laýyklykda biz öz arzamyzy berdik, dasyany berdik, hemme iyi bermeli ýerlere. Bizim adymyzyň tutulmady, jogamalyk. Sebebi açyk saýlawlar bolmady. Diňe menki-de Nur Muhammed Annaýew geldi Kerizim Beýleki Rahmanow bar danışarlar. Daşyndan danışarlar. Diýmek bular diňe 2.350.000 adamyň içinde saýlawlar geçirdi. Başga danışarlar goşman. Diýmek Beýleki raýatlaryň ne pikiri, ne istegi gözümde tutuldy. Yani şoň üçin biz näerden şuna? Mundan başga bir topar kanunlar bozup, gödük bozup gelip Türkmenistan çukurak giden soň biz şonu beýan edýäs. Hani biz Türkmenistan düşmanım yok. Biz şo zatlar bile diýäsmi? Adamlar käbak düşünen ok. Şo zatları edýäne arkadagy şöhrat, ýerdagy şöhrat, şo zatları edilen haramlyklary, paraxorluklary we biduňçylar beýan edýän adamam günäkar bolýar. Men şoňa hiç kellem almam. Egerde şuraya hatap edilýän bolsa, onun adamyň pikirlerinde bir problemi var. Logika yok. Bular logika taýdan ýa kanun taýdan pikir edip bilen oklar. Bular bir her hil taraplarda, din tarapdan, adam tarapından, cemiyet tarapından, ýöneköy adam tarapından, kanun tarapından, hemme tarapdan deňelen okşy pikirler. Men düşünemok şoň pikirleri. Nirden tapýar? Hökman öňe çykan bolsa, paraxor bolmaly we ýa-ni pul ogurlak gaýdan bolmaly. Oho, garadogon. Dogry diýäňiz. Pul ogurlak gaýdanlar ama men atlaryny aýtmaýyn. Ol hökümetli işlediler, rahat etdiler. Biz hökümetli işlendik. Biz hökümete kömek edýärdik. Ene Türkmenistanyň, men Gazakstanyň işlerine Türkmenistanyň ilçihanasy ýaňy açyldy. Şo ýerde hem ilçihanasyna, hem konsulluk bölümine men kömek etdim. Bir kıylap kömek etdim. Hiç şartları yok. Bular diňe aýlyk we geldiler şo ýere. Öz watanyň bolan soň daşary ýurtda seni kömek edýän. Sen daşary ýurtda tyýlanýan biznesmen. Men kömek etdim şolara. Näme tebebi bir viza alsa, konsul bolsa, olan bir ýer bolmasa, soň men dostlar maňa jaň edip aýdýar, "O, näme döwlet sizinki?" Şondan ýa-ni gowun alyp men şolara kömek etdim. Men oran kömek sorady, kömek berdik. Gerek yerine biz edýäs, elimizden geleni. Häzirem kömek edýäs. Aktivistlerime da ýa-ni elimizden geleni edýäs. Şonuň üçin biz duramyzok. Biz doglandan bäri bir zat etip gelýär. Bir aklymyz durnukly bir 18-20 ýaşap, ondan soň biz jemgyýete kömek edip gelýär. Elimizden geleni edýäs. Sen biz içinde ýaşamaly o jemgyýetde. Biz kömek etmesek, ýöne pullaryny gazanyp uğurlap gyrada dursak, onu biz jemgyýete kömek etmekde biz parazit, biz has şu jemgyýeti ýykdýas. Men çykyşlarymda üns berseňiz, men aýdyp gelýär. Biz jemgyýet östürmeli, biz jemgyýet bilimleri östürmeli. Bizim jemgyýetimiz güýçli bolmasa biz öňe gide bilmeýäs. Raýatlyk, batyrlygy, gahrmançylygyny, gраждан aktivnessini aýdyp gelýär. Her bir aýdyp gelýän başga opozisiýonер barmy şonda? Ahmet bardan başga. Ya devlet aktivistlerden başga. Ya demokratik platformanın opozisiýanyň başga. Ýok. Sebebi onun dünýä garaşy başga. Men olar günäkarlam. Bizim de dünýä garaşymyz şu. Şuňa siz ırda bolsaňyz, bizi gorlan, biz baranmazda bir topar adam ýazýar. Murad, sen barsaň sen ýegenleriň şuraya bolmy, doganlaryndan. Oho. Biz sizi öňe salyp saýlawlara geçip siz saýlanmaly. Siz özüňiz bellärsiniz, kim belleseňiz. Şonu isleýär. Men ýegenlerimi geçirjek bolsam, men firma açyp ýegenlerimi goýup işletip bilýän. Onuň üçin ýa-ni ýolbaşçy bolmaly Türkmenistanda. Hökümet ýolbaşçy, unutmaň. Gatansa, ana men şu 2 ýylda bir topar zady gazanardym. Men ýitdi şol, ondan naşary ýöne pul goýup otyrym. Kömek eden ýok. Kim erini gazaryp aýdyp biljek, men kömek etdim. $1 kömek edilen. Men siz günäkarlamok. Sizin jemgyýet biliminiz pes, sizin jemgyýet aktivnessiniz pes. Siz watançy Türkmenistanyň watançysy ýöne siz düşünäňiz şu watançy watany näme galdyrmaly. Biz size düşündük gelip otyrys. Bir gün
pikirinizi ütküdip kömek edip bilersiňiz diýip pikir edýän. Ine başga bir soru bolsa, siz ýazyň şu nimede biz jogap bereli. Ine bir soru geldi. Murada biz Rossiýa bilen aragatnaşymyz nähil bolar bolmaly aýdýar. Nurjan, men size berýän şu soragy kyn görmediňiz siz öz pikirinizi aýdyň. Biz pikir alşanda biz pikirlerimizi östürýär we ýa-ni pikir alşýar. Bu bir gaty wajyp zat adam üçin. Esasanam orta çykyp publik adamlar üçin, ýa publiçna çykyş edýän adamlar üçin gaty wajyp. Näme pikir edýäňiz? Rossiýa bilen aramyz nähil bolmaly. Rossiýadan yani şu wagt o taýda uruş gidip dur. Onuň üçinem bu Türkmenistandaky Baltlyň prezidenti diýen, onu çağırdy, orjen berdi, onu etdi. Onu olaryň bar nemeleri zatlary bizim gazymyzy, zadymyzy almak, sömürmek bizi. Men o taýdan hiç bir ýagşylyga garşamak, dogrymy aýtsam. Biz öz Türkmenistanymyzy seretmeli, baýlyklarymyzy, ýerasty baýlyklarymyzy, hemme zadymyzy özümüz ele almaly, özümüz ýaşamaly. Bize Rossiýanyň hiç geregi ýok diýip pikir edýän. Bir de Rossiýanyň wagtam guturdy diýen. Dogry. Men käbir sözlerine goşulýan, Nurçan apaň ýöne käbir sözleri bilen men başgaça düşünýän. Masal üçin, biz bir zada seretmeli. Diktator döwletlerine, ýagny köne Sowet döwletlerine, Belarusiýa, Gazaqstan, Rossiýa, Özbekistan, Kyrgyzstan, Täjikistan, Türkmenistan bu döwletlerde iki zat durludur. Ýolbaşçylar, bandit ýolbaşçylar, diktatorlar bir, halk başga. Türkmenistanda serdim. Berdimuhammedowyň edýän zatlaryny siz edýäňizmi? Elbetde ýok. Sizin durmuşyňyz, sizin ýaşaşyňyz kyn bolansa, siz ýöne öz problemalaryny bilen getip ýördiňiz. Olar bolsa, döwletiň puluny ogurlap, bir düzgünçlikler, bir kamçylyklar edip pullary ogurlayan banditler, mafia. Bir tohum, bir mafia topar döredip gelip Türkmenistan'ı tanap etdi. Biz oroýarlar. Şoň üçin iki zat durly. Häzirki ýagdaýda şu döwletlerde ýolbaşçylar, bular banditler. Ýöne gynansak da şu ýolbaşçylar öz döwletini prezentawat edýär baran ýerlerine. Ýagny şoň wekiller bolýar. Biz hiç wagt beýleki döwletleriň problematyna goşulmanyň hakymyz ýok. Haçan da siz soraýaňyz näme Amerika goşulmak, näme Fransa, Ýewropa goşulmak haky ýok goşulmana. Egerde halk haýyş etmese. Halk çykyp protest edip ona batyş etseler, onu döwletler gorýar halky. Şol batyş edýän adama garşy sanksiýa we başlar et başlar. Gerek bolsa ýaragan berýär. Ine derdim. Biz mysal üçin demokratiýa ýoluna geçdik. Rossiýa barada men aýratyn aýtjak. Rossiýa nähil döwlet? Hemmeler Türkmenistanda Rossiýanyň programmatyny dinläp, bir topar ters informasiýany, ýalan informasiýany dinläp, otylanmaýar gelip otylar. Onanyň SSR-iň köp zatlaryny men gowurýarym. SSR-iň köp zatlary gowy diýen köp zatlaram ýamandy. Ol sizin pikir edýän SSR-iňizden zat galmady. 91-nji ýylda ýykyldy şol. Häzir 3-nji gezek ýykylýar SSR. Indi Rossiýa näme edýär? Bu banditler geldi. Ýa ýolbaşçy bolup Rossiýa şular yerler basyp almak bilen we bahana bilen biz SSR etjek bolýar ki SSR 2 diýip. Ýöne hakyky bular ne ideologiýasy bar. Ýadyňyzda bolsa SSR-iň ideologiýasy proletariat всех стран соединять. Ýa bütün dünýä işçiler, halk birleşin. Bular oraya ideologiýasy ýok. Rossiýa diýelim, halk näme ýaşapýar? Ol milliarderler diýelim, 119 sany bagşlan. 119 sany milliarder bar. Forbes jurnalynda. Galan halka diýelim, gedäýär. Doğrudan pul tapýar. Ine şol ýaly bir düzgünçilik, adalatlyk Rossiýa gelip sizde de şu adalatlygy, bir düzgünçiligi goýar. Pikir etmeň, Rossiýa gelse biz Berdimuhamedowlary aýryp biler. Ýok, Rossiýa gelip öz adamyny goýar.
ýa-ni Rossiýady gyýgyrýan birini tapyp goýar. Onanyň Rossiýanyň gullary bol. Biz çykmaly gulçulukdan. Rossiýanyň gulçulugundan, Hytaýyň gulçulugundan, Türkiýanyň gulçulugundan biz Berdimuhammedowyň gulçulugundan çykmaly. Biz halk bolup galyp döwletimizi elimize almaly. Şoň üçin halkdan saýlanan prezident gerek. Halkdan saýlanan Milli Geňeşiň wekilleri gerek. Olar prezidente diktator etdirmeliler. Derreo kanun bolsa durup karar çykaryp impeachment kok goýarlar. Oňa bizde birinji ministr bar, aýratyn prezidentden. Onun kanunlar, kararları, borçlanmaları, hakları var. Onu prezident basış ettirmiyor. Häzir näme? Bular konstitusiýanyň 9 gelek ülkede Türkmenistan'ın içindeki diktatorlar. Türkmenistan'ın prezident wezipetini güýçlendirip häzir Türkmenistan prezidentska respublika boldy. Näme gerek bize prezidentska respublika? Näme biz gördük prezidentska respublikany edip ýa-ni 30 ýylda, 32 ýylda. Hemme haklarymyzy aldylar. Şo bir saýlanan adam bize ýa-ni perişte ýaly Allah dedi. Özüne perişte diýip, pardon, perişte ýaly Allah derler. Özüne perişte diýip bizi Allah gelip barlyklarymyzy oňurup narkoman boldy. Ine şu zatda bolmaz ýaly. Bize aýratyn, halkdan saýlanan Milli Geňeşiň wekilleri gerek. Diňe Milli Geňeşiňde, vilayatlarda, etraplarda, arçynlyklarda, Oğuz Sovet'te hemme ýerde halkdan saýlanan siz bolmaly. Yok oradan raznaryat gelmeli, şu list gelýär, şolardan. Yok, hakyky saýlawlar geçip, açyk saýlawlarda utmaly. Onu siz ýa-ni orta çykyp, öz prinsiplaryňyzy, öz dünýä garaýşyňyzy, öz alyp barýan işinizi halka düşündirip, olardan tesir alyp, ondan siz halkyň önüne borçly bolup, şonu edersiňiz. Ine Türkmenistanyň prezidenti hem şonu etmeli. Aşağıdaky Oğuz Sovetdaky adamlar hem şonu etmeli. Onanyň eýen parahoruň 50% ýatýar. Inni ýokary wezipe gelen adamlaryň kelletine bir prinsip bar, häzir Türkmenistanda men näçe boljagymy belli, näçe oglap bilsem oglamaly. Ýa şonu etmeli ýaly, ol başga ýa instrumentler bar. Olaryň aýlyklary ýokary bolmaly. Bir, olar halkyň önüne jogap berip durmaly. Prezident aýda bir gede halkyň önüne şuraya çykyş edip jogap bermeli. Birinji ministr aýda 2 gerek edýän iş boýunça. Milli Geňeşiň wekili aýda bir gerek çykyş etmeli. Minjustyň ýa-ni Adalet ministriniň ýoluşdy aýda bir gerek. Şu ýaly bular açyk, prozraçny edýän işleri. Bir ýerde paraholuk bolsa bir toragynda onam ýa-ni saýlamalylar. Ine şu ýaly geçirýär, kimiň toragy bolsa siz görüp dursaňyz, men ekran çykaryp jogap berýän. Yanlış bolsun, dogry bolsun, hakyky bolsun, yalan bolsun, men jogap beremeli. Men jogapkärçilik aldym. Ine men onu götürmeli. Ne şu ýaly biz etmesek bolmaýar. Goşçak zadym var. Orta Asya'da aýsy döwlet baý ýaşaýar. Hiç bir ya Tacikistan alyň, Özbekistan alyň, Gazakistan alyň, Türkmenistan alyň hiç birisi. Çünkü böyle endik edipdirler. Yokardan buyruk bilen adamları wezipe belliýärler. Halk bellemeýär, halk seçmeýär. Onun için biz halk seçsin diye görüşýäs. Hemmedady halk eline almaly. Yine bar diýjekdim. Dogry. Indi Rossiýa gedip galanda biz öz siýasatyny neytral alyp barmaly. O diýmeli näme? O diýmeli Rossiýa kim başynda bolsa şo bolsun. Biz Türkmenistanyň behwidini ýitirmeli. Indi dedim, Serdar Berdimuhammedow Putiniň ýanynda bardy. Aýagyny baryp okşaýar. Sebäbi bir zat bolsa Putini jaň edip, meni halas edin diýip ýa-ni goýýar. Indi soň gaýdan zady Gurbanow bilen Fransa meni ip barýar, gowra diýär. Olum açyk garaş gerek bolsa öldürür ýaly. O şol ýaly ýa-ni bular gülüş, dilin gepleşikler geçýär. Putin şundan Rossiýanyň ýa-ni gün ortasyny gorlamany diýmek, azyk haritler iýerip şolar saklamany haýyş edýär. Olum elbetde Türkmenistanyň agzyndan, halkynyň agzyndan haritler alyp o tarafa iýerýär. Ine şu ýaly zatlar bolup geçýär, Putin'a muňa orden družby berýär, ýa-ni halkara dostluk medalyny berýär. Şu ýanyna saklamak üçin. Bunu indi hojaýyny tapdy. Indi hojaýyny tapan soň Gurban Gulam
Serdarym hojaýyny tapan soň öň ellere owşap beren adamlar diýip. Bulayda da gurban bolar. Ýadyňyzda bolsa Niýazyň elini owşap beren adam. Indi bul owşamany nime tapdylar. Ýöne bizim halkymyň öňünde geroý bolýar. Biz Rossiýa bilen dastoýna, hormatly we bizi hormat etdirýär dastoýna gürleş ýaşamaly. Olar bize bizim Türkmenistany bähwitli bir zat bize haýyş etse, biz eder. Bähwitimiz bolmasa kömek sorasyny görürs. Eger diktator kömek bolsa etmez. Halka kömek bolsa eder. Şu ýaly biz Rossiýanyň halkyna bähwit bolsa, bizim halkymyza bähwit bolsa etmeli. Başga da etmeli. Ol onu diktator bolla Putin bir ağzından bir topar zat ýalňyş zatlar çykaryp bir topar döwletler basyp aljak zat bolsa bilen onda muny gollap oraya zat bolmaz. Ýok. Biz öz siýasatymyzy samastoýatlyna öz başda galyp barýar. Hiç kime etmez. Ine şul sen özüň Türkmenistany, ine şul Türkmenistanyň öz siýasaty, öz garaşlygyny gorudy bolýar. Beýleki birleşikleri goşulurmy, goşulmazmy? Onu milligine söýýär. Onu prezident söýýär. Milligine şunun içinde bir topar güýçli politikler bar, diskussiýa edip, neme edip, ýani bir netije gelen soň, karar çykarlan soň biz karar berýär. Şoň üçin menden köp zatlar soraýarlar. Men öňünden öz planymy aýdýan, ýöne hakykatdan hem şonu milli giňeşde tasdiklamaly, inanam. Men aýdanım bilen onu oňurlamak, ýöne şunu oňurmak üçin milli giňeşe goýar şu soragy we şolary düşündirip, näçip şu soragy biz çözmeli, näçip şeýle çözmeli, näçip şol amatly. Mysal üçin, daşar ýurtda bar işleýän bizim watandaşlarymyza hemmetine pensiýa bermeli. Näçip? Sebäp olar Türkmenistanyň sosial problemlaryny çözmek üçin pul geçirdirip durýar. Eger olar Türkmenistanda işlen bolsa, 35 ya 45% sosial törekler tölen bolsa, o pullar az bolardy. Şolaryň geçiren her ay pullaryny. Anam. Olar öz borjyny Türkmenistanyň öňünde ýerine ýetirdiler. Şoň üçin olar kimsitmediler. Ine bir topar adam, bir topar grajdanstwo bardy. 1-2 men bilemem. Näçe biz bulary köp grajdanstwolyk etmeli. Sebäp olar kösüni bardy. Grajdanstwo beýle berilmeýär. Ýa-da da güýçli döwletlerinde. Kösünüp bir ýanky ömrüniň bölegini ýaşap kynçylyk görüp aldy. Olar biz kimsitmeliler. Ýöne Türkmenistanyň içinde Türkmen grajdanstwosy ýörýär we Türkmen kanuny ýöretmeli. Ine o dogry. Hiç bir döwletiň ýanky Türkmenistanyň içinde goşulmany haky ýokdur. Onu da garaşlygyny saklamaly. Biz demokratik prinsipler saklamaly. Demokratik prinsip demek bir bolgusyz zat däl, ol maksat Türkiýe ýa psihik tarapdan kelle giden şartlyk şyf ýaly adamyň düşünjesini seyretmek, ulada düşünje ýok. Demokratik prinsipler demek demokratik institutlar. Institut demek täze jagulmalar ýok. Institut demek demokratik ýanky partiýalar, jemgyýet gurulmalary. Masalan, işçiler öz jemgyýet gurulmasyny açdylar. İtler gorýan jemgyýet gurulmasy. Ýa balykçylar öz jemgyýet gurulmasy. Newtçiler öz jemgyýet gurulmasyny açdylar. Ýanky ol atýan meýdany awçylar öz jemgyýet gurulmasyny açdylar. Mysal üçin invalidler özüniň kinasyn eşror demokratik institutlar diýilýär şu. Partiýalar, köp partiýalar. Näçe şu demokratik institutlar? Şular her ýerde açan yerlerine, duran yerlerine demokrasiya prinsiplerini gorýar. Diňe hökümetde. Şonuň üçin demokratik institutlar diňe jemgyýet ýanky gurulmalar bilen partiýalar däl. Hemme ýerde bolmaly. Azat medeniýet, azat jurnalistler, azat medeniýetler, azat neşriýatlar, azat telewiziýa. Olar demokratik institutlaryň bölegi. Bizde şolar köp bolmaly. Ine demokratiýa demek näme? Demokratik prinsipler. Adam gymmatlyklary. Näçe? Haçanla bir edara sen barsaň, şu ýerde kanuна beýle, ýöne şu kanun seni ýaşadan okýa bir zat edýär. Biz şu kanuna göre işlemeli, ýöne egerde sen ýagdaýyň şu kanun bolýan bolsa, has.
ýagdaýyň ütgeden bolsa, sen ýagdaýyň, sen gymmatlyklaryň, sen janyň saglygy, maşalaň saglygy birinji ýerde. Onu bir derrew şuny ýürüte ýüzlenip, ýa milli geňeşe ýa bir ýere şu kanuny düzedip halka gurulýan etmeli. Ine şul demokratik prinsipler, ýa adam gymmatlyklary. O näme? Azatlıkta yaşamak. Bu vilayetten o vilayete barmak. İstendik yerinde yaşamak. Propiskanı ayırmak düğünüz. Ya. Ol adamın yankı hareketlerini, azatlıklarını saklıyor. Ayırmalı. Onun başka prinsipi var. Fransa, Avrupa'da yani. Fikir etmeyen bardak var. Yok. Bardak da yok. 70 milyon halk var. Değil mi Fransa'da? Bardak yoktur. Onun başka bir sistematı var. Adamlara has yakın. Son. İstenlik adam istenlik vakti gidiyorlar. İstenlik dövledi. Hiç var politsiyski, hiç var MHM'lik şon dur dip olmalı. O gara list ayrılmalı düğünden. On son haçanda sen türkmen basılanda şöyle şertler olmalı. Eğer türmede şertler olmasa adamlar şöyle iltmeliler basmana. Sen basmana adamlardan eyyem bunu yankı çeklendireyim. Onun daşından sen şuna şeyler şert göreceğim ölür yani. O senin düzgün olacaksın. O adam görgülü yankı cinayeti işletti mi? Cinayetin aldı mı? Cezası kesildi mi? İni şuna tayar ol. Sen şun yankı şertlerini bercay bilema. Şuna atlar türmede bolsen, durmuşda bolsen, cemiyette bolsen, senin hormatın, senin hakların bozulmalı. İni şuraya bir devlet olacak bolýar. Ol biznesmen işleyen 5 ýyl işledi. Bir vice premier boldy. Indi ondan yankı öz MHM kontrol ede, MHM'ni uğradyp, öz oğlunu goýup, o zatlar ýadyndan çykarmy, düýünden gitip gidýär. Biznesmenler işler bilýär, ömürlük gazanan zady galýa elinde. Hiç kim alyp bilmez. Yer alınmy? Erti kolhoz başlyk taňy gelip kellen atmady. Haky ýok. Indi şu ýaly sizin mülkleriniz, sizin can saglyklaryňyz, sizin janlaryňyz, sizin haklaryňyz birinji oçakda. Ondan hökümetiň var. Şu ýaly durmuş gerek. Häzir bolsa näme? Hökümet şundan ýol gurmaly, hökümetiň bähbidi hemme zadyny zyp bilýär. Ýani jaýyň düw. Men ýadymda gözüm bilen gördüm. Türkmen maşy ýani Sapartylka aýdanna häkim öňkü guruş ministriniň ýol başdy. Prezident Gürkezjek görünjek bolup hemme traktorlary üýşürip ýani podvoz köçede hemme jaýlary ýyk gitdi. Görgülü adamlar oturýardy. Aynasından traktör gelip televizorun kızın yağda içinde adamlar oturuyor. Özünü görkezecek ol. Şol adam basmalı, şu Türkmen başı diýilen adam, şol adam derhal basmalı. Şol ýaly kanuny bozuldy. Şol ýaly kanun bozmaklygy halkymyz ırza. Ine şoňa da men gatga garmeli. Irza bolmaly. Görüşmeli. Türkmenistanda konstitusiýany işledip biljek diňe Türkmen halky. Sen prokuroruňam däl, prezidentiňam däl, milli geňeşiňam däl, sen ýanky MHM'ňam däl, polisam däl, diňe Türkmen halky. Türkmen halky köplük milyonlarça. O näme prokuror 2000 adam. Näme 2000 adam hemme düzgünleri ýanky nimeler saklap bilýär. Prezident bir adam. MHM 9000 adam. Polis 14,5 adam. Bular näme saklap bilýär? Saklap bilmär. Milyonlarça adam var. Ýöne milyonlarça adam. 14.000 polisa da ýani haklaryny bozdurmaz. MHM de beýliklerde bozdurmaz. Onu etip bolýar. Onun için bize düşünceler gerek. Cemiyet düşüncesi. Eğer Türkmenistan dövleti var olsa, onun şu dövletin esas kuruluşu, konstitusiyanı biz bilmeli ve şunu goraby görmeli. Eğer bilinmedi yetmese, yürüt advokatlar var. Şolar biz tutunmalılar, öňe sürüp şolar bize derek ölürçe görüşmeli. Biz o da prinsipler edemdok. Näme diýär? Orta bir çykdy. Ay parafor dinlemeň şunu. Ýanky şunu aýdyşýar. Men türkmençe diýänip aýdanam bolýar. Şoň eger bilim bolmasa, pikir bolmasa, onu ýa aýtmazdy. Şu cemiyet bilimler bolmasa, şo ýa görülýär. Nurjan, sen näme pikir edýäňiz şuna? Sesiniz eşitlen o? Salam. Aýdyp geçende atlaňyza hemmesine goşulýan. Salam.
Ine bize Vandeta diýip bizim bir doganymyz goşuldy. Hoş geldiniz Vandeta. Salam salam. Zordan ýyldym şu an näde girmesinem ama birinji sapar Zoom diýdiler maňa. Yo Zoom'da bu açık efir gidip dur häzir. Siz açık efirde YouTube'da, Facebook'da, yani Twitter'da hem ýerde. Ine siz näme garaýanlar? Türkmenistanyň konstitusiýasyny kim gorat biler? Organlar, hukuk goran organlar mı, prezident ya Türkmen halky? Kim ýöredip biler? Näme pikirde? Kanun üçin prezident goramaly. Prezident kepil bolmaly. Ýani egerde Türkmenistanyň içinde men ýalňyşmasam her derejede ýuridik hukuk gorayan gurumlar bar. Masalan üçin etraf prokuratura, etraf sudlary, etraf polisiýasy, etraf MHM'si, oňdaşyndan hekim, oňdaşyndan adwokatlar, oňdaşyndan halk. Ine şular hemmesi kanunlar bozdular. Şuň arkasynda Türkmenistanyň kanuny işler ýaly, şonu barlap kim bozýan bolsa, şoňa jera keser ýaly ýa-da haklaryny düşündirer ýaly adalet ministrleri bar we milli geňeşi bar. Ondan daşar şolaryň üstünde Türkmenistan prezidenti. Şol adam iň soňky derejede soňky liniýa abarony, konstitusiýaň liniýa abarony saklamaly adam. Şoň üçin onu konstitusiýanyň kepilini ýaly. Ýöne gynansak da häzirki Türkmenistanda bir bandit tohum basyp alan soň şol kepilýän adam özü bolýar konstitusiýany. Bilýärsiňiz, özü bolýar. Şoň üçin biziň öz konstitusiýamyzda şondan goramaly bolýar. Bu gürkünç da ýöne hakykat. Näme pikir edýäňiz? Hormatly watandaşlar, ýazgyň şu kommentariýada. Şu biziň aýdan zadymy çynmy, ýa näme dogrymy, ýa-da siziň başga pikiriňiz barmy? Nurcan, şeýle bir soraw bar size. Ine bizde Türkmenistanyň daşynda watandaşlarymyz bar. Olar Türkmenistanyň içindäkiler göre azatlykda. Ýa men Türkmenistanyň içindäkilerini gülüşdim. Ýöneköy halkda VPN ýok. Ýöne hökümet işleýän edarlarda, hökümete ýakyn edarlarda VPN ama olar ýa biziň çykyşlarymyzdan görýär. Olar köp zatdan habarly. Ýöneköy adamlarymyzda ba internet ýöne az mukdarda, beýleklerde ýok. Ine daşynda biziň watandaşlarymyzda el ýeterlikli internet we el ýeterlikli diýmek ýokary hilli maglumatlar bar. Näme üçin Türkiýedäki işleýän watandaşlarymyz ýa-da Russiýadaky ýerden işe gidýär, akşam gelýär, piwejik içýär, hepde bir kelek jymy gidip, ýani jym edýär, nimelerini haklap. Öz günü bilen gezip ber, bu watany ýok ýaly, watansyz bir adam ýaly. Neme? Человек мира diýär-de, dünýäň adamsy ýaly, watansyz dünýäň adamsy ýaly gezip ber. Näme üçin gyzyklanan ok? Ine biziň berýän bilimlerimiz ýa-da başga bir opozitsioner ýa-da ýöne blogerin diýen zatlar. Näme üçin türkmenleriň ýagdaýy boýunça, türkmenliň ýaşaýyşy boýunça, jemgyýetiň Türkmenistanyň jemgyýetiň işleri boýunça, ýagdaýy boýunça goşulanok, eşdenok, serdet hem gelen. Näme pikir? Halky öýle bir gorkuzypdyrlar. Halk daşaryk çykan soňam ýene-de bir zada ananan oklar. O taýda özgürlük boljagyny, Türkmenistanda özgürlük boljagyny anamlary ýok diýip düşünýär. Onsoň bir beş köpük gazanyp garyndaşlaryna, zat çağlaryna iýberse, şol meniň missiýam, ýani şomka diýe halky ýa-da watany bilen ilgilenen interesowatsa eden oklar. Pikir edýärler, Murat Gurbanov erteden akşama çenli wystupayt, ol eder, ýurda girer, bizem taýyaraşyň eýesi bolars. Yani öyle bir şey yok. Adamlar yurt dışında siz de hem görýäňiz, halk nähili ýaşaýar. Demokratiýany görýäňiz. Halk abradajyk ayagy alın, düşünjek bolun. Şunýaly da ýaşaýyşy öz watanymyzy da edeliň. Çağıjyklaryňy da göresiňiz gelenokmy siziň?
Doğan kardeşliğini de görürsünüz gelen ok mu sizin? Ayağı kalın birazcık. Dine yiyip içip ya da işe gidip ol жизнь değil, ol просто существование, doğruyu aytsam. Yani aklınızı başınıza toplan, birazcık vatanınız için görüşecek olun. Başka ne mi diyeyim? Sağ olun. Gatı doğru belli geçtiniz. Men şul soruğu ikiye bölüyorum elya. Doğru diýdiňiz, gorkýanlar. Gorkýanlar bolýa, ba. Mysal üçin sen çykyş etmän gorkýan, kommentari ýazman gorkýan, sen ýüzüňi öküzmän gorkýan. Ol bir ýöne diňläp seretmek onu gorkokluk ýa-ni päsil beren oýlan. Sen göreniň bilenem, sen şul biziň diýen zatlaryny işleniň bilenem ondan problema çykan oga. Diýmek o ýerde gorkokluk bir wajyp täsir eden ok şoň ýa-ni dünýä garaşyna. O şoňa hügesi ýok. Şol biziň türkmenlerimiň şu ýaly biziň gurýan zatlarymyň hügesi ýok. Inanyň. Alın Hıdyrov hakymlady. Günde bir topar fantaziýalaryny çykaryp, bir topar ýalan zatlar aýdyp, gıýbatlar aýdyp ýör, şonu köp görýär. Sebebi onu görmek howplular. O zaman onu görenler bir komediýa görenýärdi. Ýöne ondan bilmek bolanokda. Onun ýa-ni oň çykyşyndan soň seni hiç zat kelläňde galanok. Diňe bir erbe saatlar alaýmasam. Bizim esas maksadımız size cemiyet bilimlerini yetirmek, cemiyet düşünceleri yetirmek ve sizin aklınızda adalatlığı burnuşturmak. Eğer de biz yanlış yapmazsak, siz yapıp bilersiniz bizi, ya da efiri bizi düzüp bilersiniz. Yöne bizim aýdýan zatlarımız, bizim kellämizdäki zatlar da bir topa döwletlerin içindäki bolýan zatlary analiz edip, konstitusiýany öwrenip, bir topar Türkmenistanyň halkara gol çeken şertnamalary öwrenip, hemme zatlary gözüňde tutup size aýdýar. Şunu edin diýip aýdamdyk. Şurýaly etmeli, şunu biz gelmeli, siz şunu gelmeli, haçan wagtyňyz bolsa mümkin biz ýalňyş ýap, öz teklibiňizi berin diýip aýdýar. Hem bir topar eýýän gol çekilen şertnamalaryň maddalaryny size aýdýar. Ol hakyky maglumatlar. Diýmek biz hili ýokary maglumatlar size berjek bolýar. Şunu siz dinlemän, başga bir gerekmejek zatlar kelläňizi doldurup wagt geçirýäňiz ine men sizin wagtyňyza ýene gidýänne janymyan ýa özüňiz serdim. Hökman Gurbanow dinlemeli zat ýok. Bu maglumatlar özüňizden gözläp tap bilýäňiz. Ýöne siz şu maglumatlary özüňiziň döwlet guruluş sistemasynyň düşünje bazy hökmünde almaly bolýaňyz. Şunu almasaňyz siz döwletde ýaşaňyz, siz döwletde ýöne ilat bolup ýaşaýaňyz. Siz döwletiň ýa-ni aktiv işleýände siz döwletiň raýaty däl. Siz ýöne ilat. Pasportyňyz bar, raýatlyk. Sizi kul hökmünde hakly saklaýarlar, siz hem şol döwletiň ilaty bolýaňyz. Ine ösen döwletler nämeden ibarat? Ösen halkdan ibarat. Ananyň? Ösen ýa-ni sistemalardan, ösen tehnologiýa niden gelýär? Ösen halkdan dolup çykýar. Sizin Fransa. Hemme zat ösen. Newdem ýok, ganam ýok, hiç nada ýok. Sebebi azat pikir. Azat pikir bolan soň, jemgyýet ösen soň, şular täzatlar açyk bilip otyr. Hemmeler Ýewropa gelesi gelýär. Hiç kim Türkmenistana gidesi gelen oga. Ya hiç kim Rossiýada ýaşap gelen oga. Rossiýada aklan, Türkmenistan aklan, Ýewropada ýaşap gelýär. Ya da Amerikada ýaşap gelýär. Sebebi o döwletlerde adam haklary bar. O döwletlerde adam gymmatlyklary gaty ýokary sylanýar. O döwletlerde öz hakyny gorap bolýar. Sen Türkmenistan'da bir işläp, bütün ömrüni goýup mülk edýän, erinden alyp gidýärler, şonu ýa-ni stres edip ýüregiň durup galýar, ölýär. Maşgalan galýar, öň gowjak gurtly ýaşaýan maşgala birden düşýär-de pytrak gidýär. Ine Türkmenistanyň bir topar biznesmeniň ykbaly. Ya da para ýan adamyň ykbaly. Amerikada bu reýalat ýok. Sen gazandyňmy? Ba. Ýitirdiňmi? Ýitirdiň. O hökümetiň degişleri ýok. Täze hökümet seni gorýar.
Hükümet diňe özüni goranyk hükümet goýar. O ýerde de korrupsiýa bar. Müçber al. Ýewropada da korrupsiýa bar. Ýöne müçber şeýle bir al. Türkmenistanyň garany arasy döwlet boldy. Şonuň üçin hemme Sauda Arabiya diýdi, beýleki diýdi, hemmeler çağırany şöreýi berýär. Hemmeler Arap döwletleri, dünýäde döwlet bolsa, Hytaýynky, oňky, muňky ösen döwletleriň, ýani siz pikir edýän döwletlerimiz tehnologiýa tarapyndan ösen döwletler öz çağırany şöreýi gelip okudýar. Şol görsün, öwrensin dünýäni berk gelýär. Universitetlerine, azat pikirde iň öňüden pikirler, tehnologiýalar, ösüşler şöyle. Olam halkyň azatlygy birinji orunda durulmadan soň şol bolupdy. Indi şöyle bir gowy soraw berdi biri. Birinji şu sorawa jogap bereli. Murad aga Timur niýede, näme üçin çykyş eden? Timur Serker'de açyk yarano, açyk wagt aldy bir ýa-ni öz işlere madaşyna şolary tarapdan hökman çykyş eder. Timur Serker'de günne çykyş etjek bolýar, men onu dur diýen. Saglyňa seret açyk sen. Nimet olsun çykyş eder, gitjek ýerimiz ýok. Şu günem erterim çykyş eder, bir günem çykyş eder diýip. Ýakynna garaşyň gerek çykyş etmeli. Ine Amerika 7 döwlet bir kanun goşun salyp siz Amerika boýunça ekspertmi? 7 sany bir kanun goşun goýup. Siz şol maglumatlary öwrendiňizmi? Siz o Solovyov diýdi bir haramlarda bagşlanan goýup. Oň ýanyna bir topar İrden akşama çeli Russiýanyň propagandasyny. Sowet Soýuzynda da ýok şoraýan propaganda. Hapa. Şolary dinläp şonu aýdýar. Öwren şo materialy. Elbetde käbir döwlete bozdy Amerika. Elbetde ýöne 7 döwlet bozar ýaly. Ýöne tutup ýa-ni goşunlaryna baryp nimeden o? Öňürde problemany çykardy. Öňürde gürleş gördü hemmeler bilen. Hiç kim oňa goşulmady. Her kim çekildi. Öwredi etmeli boldy. Şo ýaly. Şoň üçin öwrenim şu problemany. Men Amerikany aklanmak. Amerikanyň käbir ýerlerine ýalňyşlyklar gaty köp. Ýöne Rossiýa garanyna başlan. Ol bir uly döwlet we dünýäde adalatly saklap gelýän döwlet. Ine aýalar Rossiýa urşutdy. Rossiýa utmady urşy. Rossiýa gapdyna Özbegistan, Türkmenistan, Gazakistan bar döwletler bolan soň we o tarapdan Amerika bilen Ýewropa döwletleri bolan soň, iki tarapdan uruş giden soň Rossiýa diýeni Sowet Soýuzy, Sowet döwleti uruşy, ikinji jahan uruşy. Ananyň? Egerde o tarapdan ýa uruş başlamadyk bolsa, biz utmardyk, utulardyk. Şu men bir material gördüm, bir ekspert aýtdy, ýaman düýpli aýtdy. Gün her aýda 100.000 megaton bombalar ýagýardy. Nime Germaniýa ýagdyrdylar, Amerika, Angliýa, Ýewropa döwletleri. Gamburgu tekizlep dyndylar. Şolara garşy Germaniýa bir topar samolyotlaryny, tanklaryny, nimelerini şolara garşy ünsüni çekdi bu tarafa. Bu tarapda uruşlar gitdi. Ýöne 10 metr uruşlar Ýewropada geçdi. Olar aýdylan o. Rossiýa şol ikinji jahan uruşuny öz ýograny özüne çeken ýaly özüne çekjek bolýar. Hemme zadyň adalatly hakykaty bolmaly. Şu hakykat bolmasa, ona bul ýalan bolýar. Şoň üçin Amerika döwleti bir topar döwletler galdyryp kömek etdi. Amerika ikinji jahan uruşuna bolmadyk bolsa, Rossiýa ham bolmazdy. Amerika ikinji jahan uruşuna lend-liz edip bar ýaraglary Rossiýa berdi. Bir topar dartdy. O hakda gurlanok. Sebäbi Putin ol kontrazvetçik. Bir da diýadyňdan çykarmak. Haçan razvetçik bolsaň, sen dost bolýan. Haçan kontrazvetçik bolsaň, sen düşman bolýan. Şoň üçin Putin geleninden beri on siýasaty düşman bolýar. Ve şu düşmanyna garşy hem halk galdyryp öz ýa-ni ugruklaryny etmek. Olum bir tehnologiýa. Siz näme pikir edýäňiz? Nurcan, şu mesele barada. Amerika, ýa-ni siz ine Amerikada oturýarsyňyz. Şu soraw siz jogap bermeli, men näme? Doğru diýäňiz. Menem ilki gelimde böyle bu taýda şu uruşun
İkinci Jahan Uruşu'nun zadyny bellep geçýärler. Benim hayran halyatym diye bir aklımda yani bizim 15 respublikamız bir de Rossiya Germaniýany ýeňip geçdi diye. Yani maglumatymız azdy bilýärsiňiz. Bir de böyle zatlar eken nemeden öwreden noktalar. Doğrudanam Taýda Amerikanyň güýçi bilen, bu Lend-Lease önemli kömegi bilen agyr yaraglar berildi üçin yani biz uruşy yeňdik. Amerikanyň gaty uly goşantylary bar. Amerikada demokratiýa gaty ösen. Bu taýda sen işle, aýlyňy al, töleňi vergi daýrasyn näme nalogyny töle. Ümsüm yani adam özüni adam diýip hasap edýär. İşle, yaşa. Öyle. Doğru. Sizin öýüňizde emhime gelýärmi? Giýjelerine ya gündizlerine aýlanyp gelýärmi? O diňe Köçede maşyn sürüňizde polisler her bir 5 metreden saklap maşynyňy daway New Yorkdan çykar, Brooklyndan çykar diýerlermi? yok ben Yine sizin ýanky bäde sürmek gadagan ýokurkyň göközmesi bar diýip ştraf saýan kak diýerler maşyny. yok. Öyle şeyler hiç. Türkmenistan'daki adamın haklarını bozup ýanky her derece bozulýan zatlar ol bu dünýäde gülkünç zatlar. Doğru. Türkmen halkymyz ine bir ekspert ýa Amerika beýt o goýul şu Amerikan Türkmenistany gurulmadylar. Amerikada uluyal haklar bozulan o Türkmenistan'a. Doğru diýär. Biz Türkmenistana gireli şonu çödül. Men Amerikany dogrymy aýdym. Men halamam Amerikan durmuşyny. Ýöne bir zat belläp geçmeli. Amerikada adatlyň iň ösen ýeri bir. Ikinji, Amerika dünýäde iň uly ekonomika. Anamyň ikinji Jahan Uruşynda Amerikanyň büdjeti ýa pullary, aýlanşyk pullary. Bütün dünýäni alyp görseň, bir tarapa goýsaň, Amerikan aýlanýan pullary, büdjet pullary ýokary boldy. Şoň üçin şol pullar uruşa, ikinji Jahan Uruşa işlediler. Näçe milliardlap, milyonlap Rossiya, Sowet Soýuzyna kömek berdiler. Näçe milyonlap. Ýyna sormadylar şonu. Rossiya berilmese Amerikadan sorardy, bermese topulardy. Oraya zat ýok. Amerika adalatly zatlar köp çözdü. Adalatly zatlar ham çözen ýerler bar, elbetde. Ýöne umumyň serelerinde gaty berk döwlet şolar bolmadyk bolsa, bizde katastrofa, diktatorlar alady dünýäni. Bizim dünýäni. Anladın? O zaman yine Putin vardı, bazada aýtjak bolýan vatandaşlar, siz Putin bilen, Putin'in ýanyna Uygurlar bilen köýne Sowet jemgyýetini deňişdirýär. Olaýan zat ýok. Eşitgörmü Dumada aýdylýan zatlar. Bular her demde biz Polşany basy almaly, biz Gazagstany basy almaly, biz ýanky Belarusiýany basy almaly, biz onu basy almaly. Ýöne basyp alyp, ýanky bular öz döwletini ösdürmek bilen mesele ýok. Bular basy almak bilen mesele. Ine serdim, Marta galman Rossiya Gazagstana çozur. Men näme çypşym diýen. Rossiya Ukrainada utuldy. Häzir Rossiýany öňkü 91-nji ýylyň granisasyna elterler, Krymam alarlar. Putin utular. Ýöne Putinin gollagy içinde propaganda. Şo propaganda diýen soň diýje urunyşlar ýanky Putini öwüp ondan bir perişte ýatandan soň hemme döwletler alýa Amerika süperlakçy diýip ýanky öz allakçy adam olar garalap ýanky aýdan soň Putinin 75% gollagy. Ýani şu adamlar Putin utulsa da Putinin kılıp sebäbi diýjek propaganda edýärler. Indi Putin'em ol samsyk diýär. Muňa ýeňiş gerek. Näme etmeli? Gazagstany basyp almaly. Edil bir oruny basyp alýa, oňa düşündirýär. Men seýdim, Gazagstany getirdim ben. Gazagstany basyp alsa men size gün aýdym. Türkmenistany basyp almak gerek. Bir jaňda bitýär. Biz Gazagstany utulanyny bir günne gulşulyk ýetdirýär Rossiýa. Ondan şoň. Onda da öňkü Sowet Soýuzy bolan bolsa, hä diýseňem bolýardy. Häzirki banditden aşağı ýetdirýär. Bizim prezidentimiz prezidentim bolmaz.
Ýöne bir Putin tarapyndan bir içinden birini taparlar, saparmaraty fiýaly goýarlar. Olam Putin näme diýse halky gyryp, ýa-ni nimeder. Bulgulçuluk gider. Ine şu zatlar taryhy zatlar gidip duýka, bizim hormatlanýan watandaşlarymyz Türkiýede iyiden akşamaçyly işläp, puly berip, akşam piwe jygalyp, ýa toýlarda duguşanlar bize proteston çağdan görmedik. Bir topar adamlar üýüşüp, bir-birine öwünüp, bir topar bolmajak zatlar aýdyp, görkezip, gahrman bolup, ýa-ni özüniň gahrmanlygyny dünýäde görkezip, doğrudan şo sekundda şol gahrman oňaýdan zatlar boýunça. Şol ýaly işleri edip, öz watanyny ep berip, ýadyndan çykaryp, ertesi gün kellesi gelýär ýygyna. Ertesi gün ýene gorkuşyp bildenip, ýa-ni işe girdenip, gelip girdenip gaýtyp gelýär. Ol durmuş türkmene gelişikler. Türkmen arasda, asuda, mert ve bay ve adaletli yaşamalı. Adaletli döwletde. Indi şoň üçin mesele ýa. Biz galmaly. Biz galmasak ýa Berdimuhammedow paçalyk geçdi ýa-da Rossiýa bir akylýa döwlet. Indi senin ýalyp duranlar näme? Amerika beýli Rossiýany nime diýär? Rossiýanyň arkasyny tutýar. Rossiýa öň Rossiýa ýalylar. Rossiýanyň öňüne çykan adamlar häzir başga adamlar. Rossiýanyň arkasyny tutýar. Öň 48-nji ýylda ýertirme boldy. Rossiýa gelip Türkmenistana kömek etdiler dedi. Rossiýanyň öňüne çykan häzir Türkmenistana bir zat bolsa şolar gelmeýär. Gelmeýär. Gaýtyp, goşa düşün baswap bolýar diýip baswap alarlar. Öňkü görünsen Rus halkyň galmady. Olary kogdular watandan. Ýa-ni olar daşna çykmaly boldular. Olar inasran agent diýip görýär. Anam, içinde de polny bardak men içi bilen güleşip durun aktivistler bilen hem Rossiýa halky bilen hem öýleri bu adamlar köp içinde dogry ýöne olar ýol beren oklar. Türkmenistanyň içinde de bu adamlar bar. Olar da ýol beren oklar. Olaryň problemi, bizim problemimiz diktatura. Men şunu aýtjak bolýan. Pikir etmem, Rossiýada Putin we diktatura ýok. Gaýty bir diktatura. Şoň üçin deňeşdirip bolmaýar. Ine bizim efirimize Musa geldi. Musa salam aleykum. Salam aleykum vatandaşlar. Salam aleykum Rada. Salam aleykum. Biz şu ýerde bir gowy soraw berdi bizim bir watandaşymyz. Ine şunu okam. Amerika ýedi döwlete bir kanun goşun salyp weýran edenini görmedikleri salmak, Rossiýany köteklemek bu sizin 200'li siyasat oyunlarınız Oynayan değerliydi. Şimdi siz Amerika'da yaşap bize düşünürüm şunu. Mene öz pozisiyamı aytdım. Men publişna adam, men yani öňe çykyp bir topar yerlerde Türkmen halkynyň wekili hökmüne çykyş edýän adam. Ine men öz pozisiyam hökman aýtmaly sorawda aýtdym. Siz näme pikir edýäňiz? Şu geçen sonki 30 yılın içinde Amerika 7'den 6 devlete çözdü. Sonun din Afganistan'ı çözmeyi hakikaten halkara guramaların näme kada kanunu bozup Afganistan'a hücum edeni ol hak onu boynuna almak gerek. Yönü burada göz önünde tutmalı. Amerika hazırki devlet dünyada piramiddan yokarsında İslamik devlet belli bir derecede özüne behbetli tarafını gözleýädany dwaynoy standart ulanýardy. Ýöne Amerikada çekingen balans diýip zat bardy. Demokratlar, Respublikanslar öz arasında çekiliş geçirýärler, näme halatda öz halkyna behbetli bolar diýip pikir edýärler. Onuň Amerikada oligarhat bar. Hakikaten onu gözüne tutmalı. Onlar öz behbetini gözleýärler. Onun belli bir derecede balans saklajak bolýarlar. Hem içki siýasatynda we daşky siýasatynda. Käy wagtda şol içki daşky siýasatynda disbalans edip hakikaten dünýä
halkara näme kada kanunları bozýarlar, bozulup gelýär. Ýöne belki yurtlar deňeşdirsen, meselem Rossiýa bilen deňeşdirsen, o kada kanun bozmaklygy has kiçi. Rossiýany göz önünde tutsaň, kada kanunlaryň halkara derejesindäki kada kanunlary has gödök we uly jenayat, adamzada garşy jenayat alyp barýan işleri bar Rossiýanyň. Meselem soňky Ukrainanyň üstüne her hil bahana tapıp faşist idi, natsist idi, ýene näme idi, onuň Gruziýanyň üstüne çözdi, Siriýanyň üstündeki biçara şol grajdanlaryň üstüne bombalap, olar sanasaň hemmesi bir kanun. Rossiýada 7 soňky 30 ýylyň içinde 7 sany uruş alyp bardy. Birinci Çeçen, ikinci Çeçen, onuň Abhaziýada, onuň Gruziýada, Aşşeýçe diýdi, onuň Siriýada, Ukrainada. Şol hemmesi bir kanun. Hemmesi halkara derejedeki kanunlary bozup gelýär. Ýöne indi bu bir mesele. Biz Türkmenistanda nähir haýsy bähbitli bolar, şonu gözüňizde tutmaly. Ol özümüze kul üstünde ýokary çykyp haýsy dogry, haýsyna adalatly diýip oturmalydyny Türkmenistan meselesini çözmeli. Türkmenistany haýsy döwlet bilen aragatnaş saklasak şol bähbitli bolar. Türkmenistan grajdanlary üçin haýsy bähbitli bolar. Rossiýa bize näme berip biler häzirki wagtda? Perspektivada näme berip biler? Şonu gözüňizde tutmaly. Ol özümüze çukurun içinde ýokardaky oturan adamlary, halklary, ýurtlary näme sutlaşdyrjak bolýar. Biz ilkä şol belli bir derejede ötmeli. Meselem häzir Türkmenistan 170-nji ýyl döwletleriň arasynda biz iň soňky 170 döwletiň içinde iň soňky derejede. Biz bir iň bolmanda da 50 näme birinji 50'liň içine girsek, onda soň aýdyp bileriz, o Amerika ýalňyşdy, Rossiýa ýalňyşdy. Şoň üçin biz ilkä bize Türkmenistanda nähili haýsy döwlet bähbitli, şoň bilen aragatnaş saklanyp biz näme alyp bileriz? Amerika meselem dünýäde birinji ýerde dur. Ekonomika, tehnologiýa, demokratik prinsipler gurmak üçin. Yüzlerçe döwletler şu Amerikadan hyzmatlaşyp baglap özüne bähbit tapdylar. Ýaponiýa, Saudy Arabistan, Dubay we Ösdürýäler. Biz hem şolardan şu zatlary, tehnologiýalary ılımly alyp bileriz. Demokratik prinsipleri gurup bileriz Amerikadaky ýaly. Şol bize gyzykly. Amerika uruş alyp bardymy? Libyada näme boldy? Libyany näme dargatdy? Ya Irak'a dargatdy? Bizde hiç bir täsiri ýokdy onuň. Bizde ne Libyanyň konsulsiýasy var, ne Libyanyň grajdanlary var. Rossiýada bizim 500 miňden köprek vatandaşymyz var. Ukrainada vatandaşlarımız var. 50 miňden 100 miňe çellik vatandaşlarımız var. Olar gönü täsir edýär. Ekonomik hyzmatdaşlyklarymız var. Rossiýa bilen, Ukraina bilen. Göz-gönü bizim bähbitimize garşy gelip dur. Şol Rossiýa tarapyndan näme gozgalan uruş. Şoň üçin Amerikada o daşky siýasatyny bir boş gurunda Amerika ýalňyşdy, Libyany näme Irak'a dargatdy, Ýugoslawiýany dargatdy. Şoň üçin biz öz bähbitimizi gözlemeli. Sağ olun. Sağ olun köp Musa. Musa size Amerika döwleti tölýärmi? Amerikan siýasatyny atbarmak üçin. Yok. Mahi satýarlar. Amerika ýöne ma azatlyk berýär. Adam nähil derejede adamdygyny duymaklyk şöyle men bildim. Şu Amerika gelýän hakykatda insan derejede saklaýarlar. Mister diýerler. Dilini bilmeseň de mister diýär, sir diýär, dil tapşsak bolýar. Diňe täze gelen immigrantlar däl, başga migrantlar da gelýärler. Çağa çugasy bolsa zat berýärler, goldaýarlar, bir adam derejesine ýetirýärler. Okey. Indi biz sağ ol Musa gepleşip oturmak bilen bolaly. Käbir soralar we häzir gatçalt ýagdaýda bir minutdan geçmen jogap bereli. Ine birinji soraw. Men şu sorawy Nurçana berýän. Birinji ýerde, birinji bülent diýip, malades gowy ýerde, şuurma.
Murada käbir adamlar şu gepleşe görmäne gorkýarlar diýär. Siz näme pikir ýaňy Nurjan? Şu gorkýarlar näme sebäpli gorkýarlar? Birinji, ikinji doğudan gorkmalymy? Şunu görende gönüp paltaly ýa-ni İstanbuldaky ýa-da Ankaradaky öýüňe palta bilen gapyňy döwüp gelip paltalak gidýärmi emheme? Ýa-da öýüňde Türkmenistandaky öýüň bolsa şo ýere ýa palta bilen paltaçylar emhemeşine gelip bar maşgalaryny paltalak gidýärlermi? Näme problema bar? Şunu bir aýdyp berdiňiz. Yok, ben pikir etmeyen. Yurt dışındaki Türkmen araydaşlarımız böyle bir bizim nememizi görmeye hiç bir korkunç tadı yok. Eğer de Türkmenistan'a diýsen, bolýa, ol taýda daşy Azatlyk radiosyny bile yorganyň aşagyny dinleýärdiler halk. Indi birazajyk o taýda da o gorkuýny aýyrdylar. O yurt dışında hiç öyle bir zat yok. Onun islegi däl. Ol isleyen ok onu özü. İçinden gelen ok. Bu zatlar bizi dinlep bir Türkmenistan'a goşuldım olsun, özgürlükler getirin diyen zat yok, kellesinde yok demek ol. Näme üçin gorkýarmyşlar? Kimseň gelip izinden kowlap duran adam barmy? Sonuçta sen Türkmenistan'dan çıktın, sen bir demokrasiya ýaly bir yerde nemede gosdarstwada ýaşaýan. Nämeden gorkmaly? Ol onun fantaziyasy düşünýän. Sağ olun. Musa, siz gysgaça jogap berdiňiz. Adamı hayvana näme tapawutlandyrýar? Adam diňe geplep bilýär, aň düşünjesi var. Şoň üçin hayvandan tapawudy var. Bu diktatorluk rejimi şondan bizi mahrum edip hayvan derecesine türjek bolýar. Şol gorkan adamlar özüne kim hayvanmy ýa adammy, erkin adam ýa gul adammy diýip özüne jogap bersinler, şol soragy. Ondan gorkmanyň näme zady var şoň ýerde? Esas var. Sen eger de adam bolsaň, eger de erkin adam diýip özüni hasaplayan bolsaň, hökman suratdan sen gepleşmeli, gepleşikler dinlemeli. Dinläp sen ondan pikir alışyp gepleşip sen aň düşünjäňi ösdürýän. Şol esasında gorkmany hiç hili esas yok diýip pikir edýän. Allah Teala daşary ýurtda. Ol bahana tapýarlar da garyndaşyma zat ederler, basyş ederler, garyndaşyma azar bererler, çağlarym bar. Ol bahana. Adamyň jogapkärçiliginden şol. Dogry. Menim goşulýan Nurjanyň diýen zatlaryna adamlar gorkanok. Sebäbi olar dogry bilýär. Ilaytada daşyndaky adamlar, olar görüni bilenim hiç zat yok. Görseler hiç kim bilmeýärler şoň görünne. Türkmenistanyň içinde Azatlyk radiosyny dinleýärler. Maňa jaňa diýerler, Azatlykda köprek çykyş ediň Muradaga diýip. Diýmek, olar gorkanok Türkmenistanyň içinde Azatlyk radiosyny dinlemek. Bular Türkmenistanyň içinde bizim çıkışlarımızı dinleyecek internet yok. Yine şoň üçin Serdar Berdimuhammedow, Gurbanly Berdimuhammedowlar internet yapýarlar. Ýöne daşyndaky adamlar, olaryň mümkinçilikleri bar. Olaryň ýa-ni azat we ýokary hili informasiýa almaga mümkinçilikleri bar. Bunyň dogry diýdi Nurjan, istegi ýok, gyzyklygy ýok şolar üçin. Şunu häzir biz çykyş edip vatandaşlar plan yerde firma var Ukraynada ya Varşava. Şoňa jaňa sizi hem ihtiýaç öýre hem 1000 euro aýlyk alyrsyňyz diýsek, inanyň üstümüz dökülüp bizim ýa-ni patpiçiklerimiz galyp gidýär. Inanyň. Sebäbi biz şonuň gyzykly maglumatlaryny berýär. Olar hakyky öýlerini gulçuluga eltdiler. Bu döwletden gaçyp başga döwletde öýüne kojaň bolýarlar. Ýene de gul bolmak üçin. Biz düşünjäni çalışmaly. Şoň üçin menin kelleme şeýle bir surat gelýär-de. Ulgur belaz, ulu daşlar daşıyan, ýa-ni goklarda, Gorno-Bogatin kombinatlarda işleyen maşinalar var. Ulu. Oň teker adamyň ýa-ni boýundan ulu. Ine şu maşiny biz aktivistler bilen itelýär, şonu ýa-ni iteläp bir 100 metr tüýçüren ýagdaýymyzda Türkmenistanyň içi üýtgäp açylyp gidýär hemmede. Şonu aktivistler itelýär. Halkın kaplarından geçip ay bular boşlay bunu oňar bilen ok diýip bizim üstümizden gülüp geçýär sebäbi olar düşünen ok. O boş bollugy şoň öz boş bollugy bize kömek eden ýagdaýynda biz şu meseleni dogry çözýär, şu mesele
ilki başta çözülmek için şolaryň ihtiyarlıklary bilen şolaryň kömegi bilen edilmeli zat. Şolar etmeýän soň şo boş bolýar. Şolar goşulmaýan soň şo bolanok. Olar düşünmän gaýty bizim üstümizden gürüp, ay bular boşlaý diýär. Sebäbi öýler hereket etmen, gyrda durup, öýüň ýalňyşyny düşünmän, öz ýalňyşyny bidat diýär. Mene şeýle diýip düşünýän, mümkin ýalňyş ýandyrlar. Инек соро, шуря Форова, здравствуйте, Мурат Ильич, хочу спросить насчет санкций против Бердымухамедова. Когда это будет действовать? Спасибо. Это будет действовать, как закон примется. То есть, как примется постановление. В Америке отдельно, в Европе отдельно. Но если Америка примет, сразу Европа поддержит. Если Европа примет, Америка сразу подхватывает. Везде идет мощная работа. Поверьте, это очень дорогое удовольствие. Мы идем в этом направлении. Мы сильно продвигаемся. Я не могу точную дату назвать, но это может случиться буквально очень быстро. Мы сейчас вот работаем с этим. Иннек Соров, когда между хлебом и свободой народ выбирает хлеб, он в конце-то концов теряет все, в том числе и хлеб. Если народ выбирает свободу, он будет иметь хлеб, выращенный их самим, и никак не будет отобран. Näin şo diýär, şun diýen zatlaryna Nurça näin diýär. Öz pikirinizi taşaýtdyň. Doğru. Diňe işläp pul alıp gazanyp otaýyk iýerip zat edip durmaly däl. Öz swabodamyz üçin görüşmeli. İlk biz öz swabodamyz üçin görüşmeli. Eger biz onu etmesek, demek biz ömür boýy gul bolup başga döwletlerde ýaşamaga mejburuz. Mejbur. Siz şu wagt öz çağlaňyzda ýurtdaşyndan pul iýerip bilýäňiz. Sizin çağlaňyzyň çağlar edip bilermi şonu? Olaryň возможности mi ýok şonýaly zada. Şoň üçin diňe swabodamyz üçin görüşeli. O neme pul gazanmak ikinji planda durmaly. Sağ olun. Musa, sen näme goşup bilersiň şu pikire? Doğru aýdýar. Men ýanky aýdylan kommentara men goldaýan. Biz egerde diňe bir şu gün bilen ýaşajak diýsek, ýa ýakyndaky perspektiwa bilen ýaşajak diýsen, $100, $200 gazanaýyn, iýereýin diýsen, ýöne geljekki 10 ýylyň çağlaryň geljegini çözüp bolmaýar. Sebäbi 100 miňlerçe bizim građanlar Türkiýede, başga döwletlerde çağlaryny görüp bilenok, öz çağlaryň geljegini şoňaly islämeke. Şoň üçin häzirden siyasete goşulmaly, toplanışmaly, herekete geçmeli. Bu derecede ütkedip bolýar. Sağ olun, pikiriniz üçin menem goşaýyn, hem aýdylanlara goşulýan. Ene bizim bir halkymyzyň bir gylygy bar. Bular hökmen bir çykyp bular hemme zat etip bermeli. Bular gizliň hiç kim aýtman pul gazanyp maşynjaga Türkmenistana jaja gurup galan zat dünýä ýykylaýsyn bulara. Yani paykasy ýok. Ünsörüm, sen gurursun jaýyny. Sen alarsyň maşynyny Türkmenistana bar. Şu ýerde aç polisiýskler bar, şu ýerde aç emhmeşler bar, şu ýerde aç hekimeti. Olar korrupsiýa edip öwrenip ganlaryna gidipdir. Olar sen elinden alarlar şonu. Gulýal jaýyň bar bolsa, oğluma stavkasyny ulanlarlar. Eýderler, beýderler seni gynarlar şu ýerde. Bunu pikir edýär, men bir ýere görüşdüm. Mümsany goýuny bar. Özem Türkiýede işleýär. Murada men häzir bir 4000 goýun edeýin ýa, men soň Türkmenistana gitjek diýär. Bir maşynjaga bilen 4000 sany goýun. Bular bir uhlap ýören adamlar. Bular pikir edýär, diktaturan güýçli döwletinde men ine şunu özüm gelip görsem, men azat arky şo zatlary peýdalanyp ýaşarym. Elinden alarlar, düşünen okşalama. Birinji ten gazanyp ýygnap biljek zadyň gora öwrenmeli. Onu gorap bilmesen, o sen gazananyň bir ýerde kösünüp çağıryp görmän nimedenim barýan bolup elinden alsa içine para olur, paylaşan bolýar. Sen talada bolýar. Şonu düşünen oklar. Innik sonra ine şuraya sonra Muradaga ýakyn wagtda dolar yerin ýüzünden yitip gitjekmiş. Howpy awanýar. Bu mesele istendik hökümede ýakyn oturan adamlara me'alim. Siz şu mesele nähil garaýarsyňız?
Birinji bilen Amerikanlara soraýan şu meseleni. Indi Amerikanlar diýip bizim vatandaşymyz Amerikada ýaşayan gadyrdan vatandaşlarymyz. Musa, size soram. Amerikada dolar bütün dünýäden ýitjekmiş. Musa bankrot bolar. Nurcan apa şo ýerde Türkmenistandan beter ýaşar we bilen türkmenler bütün dünýäden Amerika kömek etmeli, öz vatandaşlarymyza kömek etmeli bolar diýip ine şu ýaly pikirler ýaýýarmyş. Sizin näme pikiriňiz bar diýip ine şu soraw berdiler. Musa, geçseden. Amerikanyň ykdysady entek yıkılacağım mengzanok pese düşmeye mümkün belli bir derecede yöne yıkılacağına hiç zat yoktu. Hiç predpasylka yok entek. Alamatlar yok. Dolar itmenke Türkmen halkı itip gidermike diýende şu herekete geçmesek. Şu wagtdan herekete geçmeli. Başka aýtjak zadym yok koşmany. Dogry. Sag bolun Nurcan apa. Taýda her kim işleýär, dastoýda aýlygyny alýar, gereklerine kömegine medýär. Menim pikir edemok. Amerika her ýere kömek edip dur. Başka diňe sadece bu Ukraina üçin däl, hemme döwletlere kömek edýär. Nerede diýsen bir ýalňyşmasam bir 60-70% döwletlere kömek edýär. Onu bilýäs. Häzir şu Ukraina ýagdaýy bilen birazajyk hem ýerde neme boldy? Inflatsiýa. Inflatsiýa boldy. Onun için bizim bunu dastoýuna geçiririz diye pikir edýän. Hiç bir şimdiyle görümde yok. Mümkün mü? Zat koşayın şurada. Men şu Amerika gelenme 10 yıl oldu. Gelmenken bizim şu Russiyan televizyonunu görýärdik de. Amerikanyň ykdysady ýykylýar, ana dolar ýitýär diýip şu wagtdan bardy. Onuň kakamaýdy. Näme üçin gitjek Amerikanyň ykdysady dargajak, ýykylajak bolupdyr. Näme Amerika bugün erti yok bolar diýip şonýaly aýtdy. Men tak 10 ýyllam ýaşap görün hiç gile alamat yok. Gaýtan tersine şu Russiýa agyr ýagdaýa düşüp barýar. Men şol zatlara aýtjak bolanda, Russiýanyň propagandasyny dinleyen, propagandasyny ýaýradýan adamlary gaýrat edin şol Russiýanyň kanalyny dinlemeň. Russiýadan häzirki wagtda Russiýadan, Moskwadan hiç gile haýır iş yok. Peýda berjek zady yok şonuň. Diňe şol SSR dikilçek, ady basyp aljak diýip propagandasy ýörede Türkmen halkyna hiç gile peýdasyna däl şol. Sag bolun. Musa menen bir bellep geçeýin. Amerikanyň WWP'si bir näçe trilyon, ýa-ni 20'den geçen trilyon. Türkmenistanyň mysal üçin WWP'si 18 milyar. Russiýanyňky 1 trilyondan geçýär. Amerika 20 etse däl, men ýalňyşmasam 40 etse ekonomikasy Russiýadan uly. Diňe New York şäheriniň büdjeti trilyondan geçýär. Russiýanyň büdjetinden uly. New York ýaly şäherler köp Amerikada. Amerikada 350 milyondan gowrak halk ýaşaýar. Amerikan valutasy uly valuta. Bu Amerikan ykdysady şeýle bir güýçli içinde bir topar zawodlar, fabrikler bar. Mysal üçin alın Tesla. Google'un büdjeti Russiýanyň büdjetinden uly. Google bir firma, ýa-ni nimeden bir firmasy. Google bilen Tesla'ny alsam, ikisini goşsam, ýene-de gatdaryna bir Microsoft açsam, şu 3 tane, diňe 3 tane firma bütün geljekde Russiýanyň büdjetinden ýokary bolar. Geljekde Russiýanyň ösüşini göz alsam. Men beýleki firmalary, döwletiň büdjetini ýa beýleki zawodlary göz öňünde tutamam. Siz Amerika döwleti bilen Russiýany deňişdirýär. Haçan uruşlar bolanda ykdysadyatda görüşýändir. Ine Amerikan ykdysadyty Russiýanyň ykdysadyty bilen görüşmeli. Onu deňişdirip bolmaýar. Putin näme diýdi 2007-nji ýylda Müncheniň konferensiýasynda? 3 tane döwlet bolmaly. Amerika, Xitay we Russiýa. Galan döwletler şonuň aşagyna bolmaly. Türkmenistany döwlet diýip hasap eden ok. Öz regional politikasynyň bir
kiçik elementi diýip hata edýär. Şoň üçin bu Ukrainanyň basyp aljak, Polşanyň basyp aljak öňkü Sowet Soýuzynyň döwletlerini Rossiýa basyp alyp öz saklajak bolýar. Bizi döwlet diýen hata eden o. Şonuň üçin siz deňeşdirmeň. Amerikanyň urýar plany ýok. Ya Amerika bizi çok gördümi? Ya Amerika yani Ýewropa çok gördümi? Ýok. Diňe Nemetlere garşy işledi sebäbi Amerika bolmadyk bolsa biz ýykylardyk. Indi Amerikada näme ösüşler? Ünsörüm. Amerika döwleti azat döwlet. Her gün adamlar täze tehnologiýany oýlap tapyp giýje güni üstüne. Anam men şöyle işlep gaýtdym. Men firmam bardy. Giýje güni bular durup bolmaýar. Bular yetip bolmaýar. Rossiýa aňarda dursun. Yetip bolmaýar. Amerika Ýewropadan ozup geçip oturýar. Ýewropa bilen gidişýär. Hytaýyň hemme tehnologiýalary Amerikadan geldi, Ýewropadan geldi. Hytaýda zat ýok da. Hytaýa näme çykyp geldi sebäbi? Hytaýda iş haklar $7, $10 da aýna. Ýewropadaky adamlar, Amerikadaky biznesmenler pikir etdi. Şo ýerde zat önürsek, tehnologiýalar berip şo ýerde zawodlar galdyrsak, onu bizim yani karydyň bahasy pes boldy. Öz tehnologiýany berip zawodlar galdyryp şo ýerden işläp başladylar. Ýöne eger şolar durust bolar we Ýewropa çekilip Amerika içine ötse, Ýewropa içine ötse, olaryň tehnologiýasy şo nokatda galar, açyk öser. Ýewropa gaçak öňüňde ýa azatlyk bar. Amerikada azatlyk bar. Azatlyk bar ýerine azat pikirler bar. Azat pikirler bar ýerine islenlik adam islenlik açyş etdiler. Hiç zat ýa päsel bermeýär. Häzirki döwletiň ötüşi açyşlar bilen magly. Ine mysal üçin Berdimuhammedow getirdi Hytaýdan soňky tehnologiýany. Goýdy. Eýem şu ýerde şu tehnologiýa köni bolup başlady. 5 ýyldan eýem köni. Häzir moralny iznos diýilýär-de, hemme tehnologiýanyň ýa bir produksiýanyň ömri gysga. Öň 10 ýyl bolan bolsa, soň 7 ýyla geldi, soň 5 ýyla geldi, soň 3 ýyla geldi, soň 1 ýyla geldi, indi 6 ay. Bir telefon çyksa 6 ay galman ondan güçlü telefon çykýar. Şol ýaly ýanky konkurensiýa gidip dur. Amerika soňky ýerlerde de şu konkurensiýada, anamy? Köp ýerlerde öňde. Näçe on valyutasy ýykylsyn? Näçe ol öňü oňurulmaýan, zada düşünmeýän, analize düşünmeýän bir topar propagandistlara siz inanyp, ine hemme döwletler diýär zat diýär. Ýok, bolmaz. Amerika her wagt öňde bolar. Anany? Kriz bolar, açyk pese düşer 5%, 3%. Ýöne Rossiýa ýaly 70% düşmedi. Ya Türkmenistan ýaly 100% düşmedi. 5-10% düşer, ýene de içinde arasy azat da pikirleri. Derro perestroika derdi, öňüder. Olar reform etmek üçin prezidentler ruhsat almaly. Ine şol ýaly. Şoň üçin öňdegi derece bir güýçlü döwletiň sagat ýaly işleýän döwleti ine şoň valyutasy gaçar, ýöne Rossiýa gaçmaz diýip pikirler ýakty, gaçmaz diýip bir ýalňyş pikirler etmelermi diýen. Şoň üçin wagt görkezler kim näme diýeni ýöne hiç ýeri şertler ýok, şu Amerikan valyutasy gaçar ýaly. Aç gaçar, onuň zereli ýok, ýene galyp gidýär. Innik sonra, ine ýene bir soru galdy. Men ýalňyşmasam. Men häzir Sapar ağalar dinledim diýär. Şolaryň hem diňe Putin günäkär diýip çykyş edýärler. Näme üçin Berdimuhammedowlary diňe Putin golýar diýen düşünjäňiz bar. Putin bolmasa kim günäkärlejek diýär. Ine şu ýaly soru bar. Şuňa Musa siz jogap berin birinji bilen. Ondan men Nurjan apadan. Seredin vatandaşlar, birinji ýerde Putin günäkär ýa-da ana Ýewreýler bar günäkär, Amerikanlar bar günäkär, Ýewropa şola ES aňyrda şolar günäkär biziň agyr şertlerimize. Ýok, ilkinji günäkärden jogapkar bol. Türkmenistan halky. Öz boýnundan birini geçirmek üçin birini günäkärleýär adamlar. Şoň üçin Putin'den görmeliler, Ýewreýlerden görmeliler, gelmeşiklik olardan görmeliler, Ýewropadan görmeliler, ýa Ýewropadan kömeýe garaşmalylar. Öz jogapkarçylygyňyzy öz ilki
öz biz almalı. Individual görnüşde, ondan halk görnüşde. Ondan soň näme meselem Rossiya Belarusyada gozgalan turanda Rossiya ýerdi şol wagtda goşunlaryny basyp ýatyrmak üçin. Ya da Kazakstanda basyp ýatyrdy. Onda gönden göni aýtsa bolýar, Putin günäkär basyp ýatyrdy, biziň azatlygymyzdy elimizden aldy diýip. Entek Türkmen halky öz jogapkärçiligini alyp, öz garaşsyzlygy üçin, azatlygy üçin göreşen ok. Şoň üçin diňe Putin günäkär ya da Amerika günäkär, Ýewreýler günäkär diýmek ol ýangyş. Jogapkärçilik adamyň jogapkärçiligi diýip hesaplanýar. Sağ olun. Nurcan, siz näme pikir edýäňiz? Ben de Musa Aydın'la koşulayan doğru neticeler ayttı. İşte ben de öyle. Doğru diýdiňiz. Ine derdim, men näme Putin diýen sebäbi Türkmenistan, Özbegistan, Kazakistan, Kırgızstan we Azerbaycan döwletleri ýa-ni aşakda gün ortada ýerleşen döwletler öň Sowet Soýuzynyň, ondan öň Rus padşahynyň ýa-ni siýasatynyň aşagyndady. Indi Putin Münchende çykyş edende näme diýdi 2007-nji ýylda? Seýdin şo çykyşy. Rossiýa ýa-ni granitsalary, Rossiýa ýa-ni öň saklanan ýerleri bilen häzir saklanan ýerler deň däl. Dünýäde 3 tane döwlet bolmaly güýçli. Şo döwletleriň aşagynda beýlik döwletler onu. Şo 3 tane döwlet dünýä siýasatyny çözmeli diýen ýa-ni nime bar? Diýmek, Rus halky Türkmen halkyndan eýýäm ýokary boldugy. Özbek halkyndan ýokary boldugy, Kazak halkyndan ýokary boldugy diýdigi. Biz bir ýeriniň regional siýasaty bolmaly. Biz öz siýasatymyz öz başlak bolmaly. Bolmasa garaşlyk näme gerek? Biz ýene Russiýanyň aşagynda bolsak. Putin näme men Putina neme diýen? Tebe Putinin häzirki gününe Orta Aziýany basy almak bilen. Onyň marta çelli Kazakstany uşturýar. Eýýäm içinde öňünden gıygyp başlaýanlar gıygyp başlady. Gozdumada gıygyp başladylar. Eýýäm ýa-ni Putinin hökümet işgärleri eýýäm diýip başlady şonu. Tebe olary bir ýeňiş gerek. Rus halkyna ýeňiş bolmasa Putinin ýa-ni gollugy gatýar. Putin kontrazvetçik. Siz ýönekä adam diýip pikir etmeň. Ýöne Putin aýrylsa da Rossiýanyň siýasaty intek aýrylmaz. Demokratiýa gelmese. Tebe Putinin ýanyna adamlar, başga bir ýanyna adamlardan eşde, olar ýene de şonu siýasat alyp baralar, ýöne indi diplomat uğruna, ýa-ni ykdysady uğruna gysyp zat edip şonu alyp bararlar. Şoň üçin bizim ýa-ni ýaşaýan ýerlerimizde Rossiýanyň täsiri güýçli. Türkmenistanyň içinde bolmasa da bizim prezidentimiz öýe barp aýagyna ýykylýar. Gurbanoğlu öýe barp aýagyna ýykylýar. Bu iki tane adam Erdoğan'ı yıkılıp gördü. Onun Xitay'ı yıkılıp gördü. Indi Putin'e yıkılıyor. Kim güçlük? Kim siyaseti güçlük regionuna yankı alıp barsa şonu yıkılıyor. Olur garaşlı adam değil. Olur garaşlı adam. Öňüm elleri oğuşap yören adam ol gurban olur. O hem zatdan korkup yatıyor. Bize mer domlu siyasetçi gerek ve akıllı, paykatlı. Halkın bekvidi için ölmeyene tayanalım. Bolmasa bolmaýar. Şoň üçin biz şonu taýlamaly. Ine men diýjek bolýarlarym şol. Şoň üçin Putin biz häzir öň Ukrainanyň uruşy bolmakka bu siýasatlar görünen okdy. Uruş başladan bol şu siýasatda ýüze çykyp başlady. Häzirki Rossiýanyň diýen zatlary, içiniň politiklarynyň diýen zatlary eýýäm anyk bolup başlady. Şonun men diýen. Mümkin mi Murat goşaýyn da Murat şu siyasi meydançamızda Oruslar yamanlı etdi, Oruslar basyp aldy zat diýäsde, siýasatçy öz diline berk bolmaly, öz her sözüne. Orus diýmeli däden Moskwa, Kreml diýmeli, ýa Putin diýmeli. Sebäbi Türkmenistanda Orus etnik Oruslaryň bardy, Türkmenistan građanlary. Bir söz aýdagym bilen biz soňra jogap bermeli. Orus diýsek, erteki bir Orus etniki Orus Türkmenistan'da ecir çekmem mümkün. Düşünceli adamlar var, düşüncesi adamlar vardı. Hem zaten Oruslar günahkar deyip bir Orus'a bir günah Orus'am zat etmem mümkün de. Zat etmem mümkün. Doğru diýen, ılanlaşýan.
Ine hormatly vatandaşlar, başga soru bolmasam men ine speaker diýilýär-de şu ýaly çykyş edýänlere. Ine biz speakerlarymyzdan haýyş edip bir minutdan köpde öz berjek maslahatlaryny ýa-da pikirlerini bizim vatandaşlarymyz bilen paýlaşmagy gowy. Nurcan sizden başlaýar. Aýdym. Bugün köp herkili tema deyip geçtik. Sorulara da cevaplar verdik. Böyle men bu nemani seritjek gel, elitjek gel, beytjek gel dep korkup oturman halk. Dünya garaýşyňyzy büýtgedin. Öz watanyňyza eýe çykyň. Maşgalaryňyzyň ýanyna gitmek üçin görüşmeli. Bar diyecekdim. Sağ olun. Inni sözü Musa berýär. Musa. Gaderly vatandaşlar, indi her kim özüne soragy bersin, özüne kim hasaplaýar? Erkin adam, Türkmenistan grajdany, çağlaryny özüne nähili gelecek isleýär. Erkin azat hukuk tarapdan goralyan döwletde ýaşajakmy? Ýa-da şol diktaturada bir gün ýaşasa da diktaturada ýaşajakmy? Ýöne geljegi bolmaýar. Ne özünde, ne çağlarynda. Şoň üçin hukman suratda bir häzir aktivistleriň ýanyna goşulyşyp herekete geçmeli wagty geldi. Uzağa çekmeň. Näçe uzağa çeksek görýäňiz dünýä siýasatynda ütkep barýar geosiýasat, herkili döwletler bize göz gyzdyrýarlar. Zaten täsirini bildirjek bolýarlar. Bir gulçulukdan ikinji gulçuluğa geçmeli. Şoň üçin wagtynda herekete geçeli. Sağ olun. Informasiýa bilen paýlaşyň, özara gepleşip geçirin. Ýöne gapdaly durmaň, neutral durmaň. Sağ olun Musa. Men bir size mysal götürjek bolýan, hormatly vatandaşlar. Ünsürin, ine häzir serdiň şol ekrany. Men ýazdym. Narod Türkmenistany, Türkmen halky diýip ýazdym. Gözle goýýas, pardon. Häzir bir minut. Ine şunu gözle goýýas. Ünsürin. Ine ünsürin. Ofitsialny suratlar. Ine şul ikranygy, şul. Bular ofitsialny suratlar, ýani ofitsial tarapdan dine gowçulyk görkezýän suratlar. Hany halkymyz? Hany hakyky bir tandyra çörek ýapdyryp ejemiz? Hani ýaşulymyz bir bakça önümlüň ýanyna oturun bir ýani önümçilik meýdanyna. Hani bizim paxta ýan aýallarymyz, gyýlarymyz, hani telekeçiler, hani baza satýan adamlarymyz, hani hakyky durmuş. Ine bir surat tapdym, şul ýani gyýjagadyň suratlary. Olaram bir ofitsial surat bolanmasa, galan suratlar serip Berdi Muhammedowlar, ýani ofitsial suratlar Berdi Muhammedowlar. Türkmen halky ýok. Han Türkmen halky ýok. Haçan siz şul internetde Türkmen halky däl başga halkalarymyzda halk çykýar. Biz şol ýaly ýogrunyň aşagyna gillenip ýatyr. Öz garyndaşlarymyzyň öz suratlaryny ýani açyk maglumatda goýmaga Hudaý saklasyn, ona goýaýsak, sebäbi ol prezidentde konkurensiýa bolýar diýip ondan has gorkýar. Ine şol ýaly biz gorkak. Şol ýaly bizim sesimiz ýok. Şol ýaly bizim şeklimiz ýok. Türkmenistan diýilende. Diňe şol ofitsial ýani kezaplar çykýar, başga çykýan zat ýok. Sebäbi Türkmenistanyň içinden maglumatlar ýok. Sebäbi Türkmenistanyň için diňe ofitsial maglumatlar. Daşynda adamlar bolsa, öz ýaşaýyş durmuşyny, gadyny görkezmän gizlenip ýörler. Ine Türkmen halky. Bütün dünýä, ýani açyk mass medialarda Türkmen halky ýok. Hälem biz çykyş eden soň, aýdan soň, ünsürin, biz çykyş edip aýdan soň sizin haklaryňyz entek Biz çykyş edip aýtmasak, şolaram bolmaly. Ine Fransada, Paryjda çykyş edip hökümet bilen duguşup aýtdym, şuraya hatlary ýazdyk. Adamlar menden başga da opozisiýa çykyp ine ýollara çykyp otyrýar. Anam başgaça bolmaýar. Siz öz akymyna goýarjak bolýan. Akymyň ugry elbet. Biz akym çalyşyp bilmez.
Ýöne şu akymyň üstündäki gaýryň ýolbaşyny çalyşyp biler. Soň bir täze akym tapyp gider ýaly. Şu zatlara üns beriň. Men siziň hemmeňize köp sag bolsun diýen, bizi dinleýäniňiz üçin, bizim halkymyzyň içindäki problemalar bize ýetirýäniňiz üçin ýöne inni wagt geldi. Türkmen halky galmaly, aktiv bolmaly. Ýaşaýamyň sen dogulanda azat dogulun. Berdi Muhammedow baglyl ya Sapar Türk'e bağlı ya maňa bağlı ya Musa bağlı hiç kim. Allah berdi canly. Allah dalar. Ýöne sen dogulanda iň esasy prinsip bilen dogulun. Adalatly ýaşap hiç kime azar bermän adalatly bolýar. Ine tam şuraya adalatly gormak üçin bolsa şun kune Türkmen hiç nad eden görüşen ok. Biz şonu görüş başladık. Sizin hemmeňize birinji bilen jan sağlyk, ikinji bilen adalatlyk arzu edýän. Sag bolun hormatly watandaşlar. Sağ olun. Hoş sağ olun.